Salam elek mehriban adamlar, sağ gurun oturanmysıňyz? Enhä bugünem siziň dünýäňizde ilham ýaýlasynyň ýakymlylygyny arzulap, ruhy çyragym ýaýlama çykdy. Sözüň, sazyň, sunugatyň, asylha tebigatyň adamzady beren beýik zekiniň sarpasyny belentden tutýan mehriban arkadagymyzyň, hormatly prezidentimiz arkadagly serdarmyzyň janlarynyň sag ömürleriniň uzak tutýan ähli tutumly işleriniň mydama rowaç almaklygyny arzu edip edýän adamlar inhe gepleşigmede başlaýar. Ruhy çyragym gepleşigimiziň bu gedekki sanyna da bir neçe mehmanlar gatnaşýarlar. Biz gepleşigimiziň bu gedekki sanyny türkmen edebiýatynyň, türkmen şygyryetiniň ustadlarynyň biri, ustad şahyr, jurnalist, terjimeci, türkmeniň altyn asyr beýatlaşygynyň bir neçe gedek ýeňjisi, Moğol-Nefes bayragynyň eýesi Mehmet Nazar Babanazar hakynda gepleşigimiziň şu gedekki sanyny edýän adamlar biz giň işleýin söhbet ederiz. Şahyrymyzyň bir neçe eginleşlerinden, galamdaşlaryndan, oň döredijigine aýratyn sarpa goýýan adamlardan gepleşigimizde mehmanlar çagyrdyk. Hemem Mehmet Nazar Babanazarowyň bir neçe nesillerinden geldiler. Çykyş halipalar barada men gaýtgaça maglumat aýdyp geçeýin. Ene Abubert taryhy medeni döwlet gowrawhanasynyň ýol başçysy, türkmeniň altyn asyr beýatlaşygynyň ýeňjisi halipa ýazyjy Ahmet Halmuradow. Ahmet agaň berýanyna bolsa Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň halipa mugallimi, ýazyjy, dramaturg, özüm türkmeniň altyn asyr beýatlaşygynyň bir neçe gedek ýeňjisi Kömek Guliýew gatnaşýar. Ine men ýanymda bolsa Türkmenistan gadyetiniň uly habarçysy, türkmeniň altyn asyr beýatlaşygynyň ýeňjisi, şahyr, jurnalist, terjimeci Ismail Tağanam bugün ruhy çyragymyň bu gedekki sanyna gatnaşýarlar. Ine şu gatnaşýan beýleki ýyleşlenme ine bizi de aýdyp geçipdik gepleşigimiziň başynda Mehmet Nazar Babanazarowyň nesil newerelerinden gatnaşýarlar diýip. Mehmet Nazar şahyryň maşgalasy Güljemal Babahanowa öz gyýdlary, ogullary, agtyklary bilen bilelikde şahyrymyzyň hormatyna biziň gepleşigimize gelipdirler. Ilki bilen Ahmet aga, siz söhbete başlangyç goýup berseňiz. Ine bilişimize görä siz Mehmet Nazar şahyryň ýakyn dosty bolupsyňyz, bilelikde okapsyňyz, bilelikde döredijiligiň pikirini edip galam ýöreden pursatlaryňyz bolupdyr. Ine siziň pikiriňizçe Mehmet Nazar Babanazarow biziň türkmen edebiýatymyzda oň tutýan orny, siziň garaýşyňyzda Mehmet Nazar şahyryň biziň edebiýatymyza getiren bir täzeçiligi, nähiliki, onsoň Mehmet Nazar agaň umuman durmuşdaky bir häsiýetleri bilen baglanşykly edebiýata garaýşy, dünýä söýgüsi bular barada siz görüňärseňiz. Şu ruhy çyragym atly gepleşigiň aýratyn bir kymmatly ähmiýetiniň bardygyny gatnamak isleýärin şu ýere gelenmizden ýa biz türkmeniň edebi durmuşyna, edebi jemgyýetçilik dünýäsine girip özümizi şoň içinde ýaly duýýar. Bu gepleşikde elmidama türkmen edebiýatynyň meşhur adamlary, türkmeniň edebiýaty diýilen asal bir uly dünýäniň, uly düşünjäni döreden adamlar hakynda her separ gyzykly, hemen bir ören peýdaly gurrunlar edilýär. Şu gepleşige men ozalan bir nesegede gatnaşyp, egindeş dostlarymy uly ýazyjy Kıssaçy Osman Öýda hakynda, edebiýatçy alim Ahmet Bekmurat hakynda, bundan ozalk gepleşiklerde o da Qurban Nazar şahyr, Kerim ağa, Garaz türkmeniň edebiýatyny, türkmen edebiýaty diýilen düşünjäni gözüne getiren adamlar hakynda biziň edebi mirasymyz hakynda ören peýdaly, ören gyzykly türkmen jemgyýeti üçin möhüm bir gurrunlar edilýär. Şu döredilýän mümkinçilikler üçin sözüň başynda milli liderimiz, gahrman arkadagy serdarymyz, hormatly prezidentimiz öz alkyş sözlerimizi aýdýar sebäbi şu mümkinçilik bize türkmen okuyucusyny, türkmen raýatlaryny, türkmen ýaşlaryny terbiýelemekde ören kymmatly ähmiýetli bir gepleşik bolup durýar. O gepleşiň dowamında diňe bir gurrun edilýän şahyryň ýa şahsiýetiň däl de onuň töweregi, onuň maşgalasy, onuň dünýäsi hakynda ören bir ähmiýetli gurrunlar edilýär. Olaryň durmuşynyň aýry-aýry pursatlary ýaýatlanýar. Biziň gurrun edýän şahyrymyz Mehmet Nazar Babanazarow bu şahyryň ady tutulandan men özümi der, öz juwan keşbim gözüme öz ýaşlygym gözümiň öňüne gelýär.
Mehmet Nazar'ı ýatlap şuň owadan gaýdanymda ýol boýy men öz ýakyn dostum türkmen edebiýatyna ören uly haldamly koşan toşan bu şahyr ýigit şol öňkü juwarlygynda, şol öňkü şadyan keşfinde gözüm önünde janlyp dur. Mehmet Nazar Babanazarov bilen biz 1971-1976 ýyllar arasynda 5 ýyllap bile okuduk. Bile bir otogda ýaşadyk. Has doğrusu şu üniversitede okuwa gelen günümüzün ertesin bir iki günün içinde biz derrew bir tapdyk. Mehmet Nazar Babanazarov, Ahmet Bekmuradov, ensoň Anurwan Aşirov, Miwet Wokbaýewa, Recep Başiriýew, Roşen Tagan, garaz biziň bilen bile okan oglanlaryň köpüsi öz ykbalyny, öz durmuşyny edebiýat bilen baglanşdyrdy. Olaryň her sakynda kän gurun edip bolsak Imam Mehmet Nazar Babanazarov gelen önünden birinji ýylymyzda ýa özüniň şahyrdygyny, ütgeçik bir dehilli adamdygyny bize duýdurdy. Maňa bolsa oň bilen bile bir otogda ýaşamak bagty meýser etdi. Şoň üçin şahyr bilen bir otogda ýaşamak bul özüm üçin bir nygmat diýip düşünýär. Beýle kololaryň hemmesi güýçli adamlar bolup ýetişdiler. Imam Mehmet Nazar aýratyn zehirli sözü güýçli düşünýän adamdygyny men tanşan günümden duýdum. Ol dünýä seredende ol suratkeş, nakkaş, şonlara nazary bardy ol adamyň. Ýekeze mysal aýdyn, talimyň otagy iki bolup otyr. Men de Mehmet Nazar dedim, men saga dedim, iki sanak görüşdi oturan oglany görkezýänmi dedim. Diwara seredip. Olam görkezdi, onuň diwaryň ýönünde şeýle ýöne çyzyjyklar açylyp durdy, ýöne bir şekillemele geldi, sen esersin. İki sanak oglany görüşdi, seretdi, hawa men onu gördüm, ýöne men saňa hazır Maksim Gorkyny görkezýänmi dedim bana. Menem görkezdim bolany gelberk şu tarapdan şeýip seretdi, döwürden bir bagyň üstünde bir şeýle taxtasyň üstünde şeýdip kelet papaklyza ortamyzda edil Maksim Gorkyň şekil görünüp dur. Men aýtdym, "Beh, ben dedi iki sportmeni görýän, men ol şahyr görýän" dip. Şeýdip şoňdan başlap birek şonla zatary görkezdik de. Soňundan şahyr edebiýat elimi başlanýar, döwürçilik başlanýar. Biziň şo döwürdeşlerimiz edebiýata şeýle uly gyzyklanma bilen bakılar da biziň halipalarymız bardy şu döwürde. Halipalarymyz biziň mogallamlarymyzyň hem köpü. Ençe meselen ýeni ýazgylar, şahyrlar, belli edebiýatçylardy. 70-nji ýylyň 80-nji ýylyň aralygyndaky mogallamlar bize okudan mogallamlar ýatasak Nazar Gullaýew, Mehmet Köseýew, Halil Kuliýew, Profesor Zora Allakow, Profesor Öýde Abdullaýew, Mehmet Nazar Hydyrow, Kakajan Durduýew, garaz şolaryň hemmesi ýani edebiýat bilen meşgullanýan, edebiýaty için bilen uly halipalar. Biz şolaryň elinden sapa galdyk, şolaryň elinden ders aldyk. Olarym bize gaty çynlakay için köp zatlar öwretdiler. Onuň edebiýatyň taryhyny öwretmeli bolanda ýanky adamlar emma poeziýa gelende Profesor Öýde Abdullaýew ýa-da Halil Kuliýew bize gaty täýin için zatlar aýdyp bererdiler. Ine şu ýerde 1976-njy ýylda çykan Ýaş Kommunist gazetesi bar şol döwürki. Bu ýerde ine şeýle makala bar. Ýaşlaryň dörüjüligi diýip. Bu ýygyska makalany Mehmet Nazar Babanazarowyň dörüjüligine bagyşlap ýadan Italmaz Nuriýew öz döwründe ýaşlara halipa bolan Italmaz Nuriýewiň ýaşlaryň dörüjüligi atly bu makalasy gönnün Mehmet Nazar şahyry bagyşlanýar. Ine şu ýerde şeýle diýär Italmaz Nuriýew. Mehmet Nazar Babanazarowyň ady bilen entek himmeler o diýen tanşam däldirler. Sebebi Mehmet Nazaryň dörüdüp başlandygyny bir wada ile ýaýratmak mümkin hem däl. Ýöne men size başga bir zat aýtjak. Geçen ýylda diýe marda geçirilen ýaş ýazyjylaryň seminaryny Mehmet Nazar Babanazarowyň tutuşlugyny bir ýygynyny şol seminary hödürlenligini men size aýdasym geldi. Şol ýygynaga gatnaşanlaryň hemmesiniň diňe öwgül sözlerine manasip bolan Mehmet Nazaryň goşgulary beýik geljegi şol wagtlara habar beripdi diýip belliýär. Geçen ýyl diýip atlandyrylan ýylynyň özü
gadet 1976-njy ýylda çykypdyr. 1975-nji ýylda marda şol ýaş ýazyjylaryň seminary geçirilen ekeni. Ine şonu eýýäm ilkinji ädimlerde Mehmet Nazar Babanazar goşgulary bilen halipalara hayran galdyrmany başarypdyr. Italmaz Nuriyew Mehmet Nazaryň şol ilkinji goşgularyny şeýle baha berýär. Mehmet Nazar Babanazar ýaşlygyny seretmezden ol goşgudaky orta çykarýan temasynyň diňe daşyndan uzaklarda aýlanyp ýürmeýän gahrmanlaryň üstü bilen çeper hereketleriň üstü bilen şol wakanyň özünini açyp jümmüşini dol aralaşmagy başarýan ýaş şahyr. Şoň üçin biz Mehmet Nazar Babanazarowyň ýolunyň açyk bolmagyny arzu edýäsip ine şu ýaşlaryň dörejiligi diýen makalasyny jemläp, oň aşak ýanynam Mehmet Nazar Babanazarowyň goşgularyny ýerleşdiripdir. Şol wagtlar Mehmet Nazar ağa 22 ýaşlaryň ekeni. Diýmek, dörejiligiň gapysyndan ýaňy bir giren ýaş şahyryň halipalar tarapyndan şeýle ýokary baha münasip bolmasy bu eýýäm saýlap alan ýolunyň dogrudygyny subut edýär. Mehmet Nazar ağa şol wagtlar Türkmen Döwlet Uniwersitetiniň 5-nji ýyllyk talyp eken. Talyp diýilende ýene de bir zady size aýdyp geçmekçi. Mehmet Nazar Babanazarow şu uniwersitetde okap ýören ýyllary uniwersitetiň ýöreti öz gadety bardyr, siz bilýänsiňiz. Uniwersitet gadetynyň sahypalaryna da bir neçe goşgularyny hem gidijik hekaýalaryny halkymyza ýetirýän ekeni. Men öz ýatkeşligime buýsanyp depterime belli etmedim bolýany. Mehmet Nazar harp belleýän eken depteriň içine. Diňe bas harplar belleşdirip gidip onuň jaýmy dagramyda aýdyp bererdi. Ýaltansak Mehmet ağa häli bir gowda da aýtdy Mesih Mehmet de benim näme diýjek bolýany bilýän Mehmet Nazar Lokman goşguly gurrun aýdýardy. Onuň Mehmet ağa köplen Abdurrahman Zamydan, Magtumuldan, Azadydan, Novaýdan misallar getirirdi. Gara kuş kıçkırıp gitti, ayağında yılan görmüş, bağlalarını alıp gitti, lehen ağzında kan görmüş diye. Oğlum, ben aýdyp beren ol manisini düşündün mü diye. İki bolup çözerdik da yankı. Gara kuş kıçkırıp gitti, bul giyice ol yani. Gara kuş kıçkırıp gitti, ayağında yılan görmüş diye, şapak. Bağlalarını alıp gitti, yıldızlarını alıp gitti, şapak gün kızarıp yokup geldi. Dan atysyny, gijanyň gidişini şunu çeper suratlandyrýar diýip Mehmet ağa gurrun öğretdi. Onuň eýem Halil Kulagellen onuň müthiş kitaplar aýdyrdy. Poeziýadaky inçe telsimleri öğretdi. Orada Halil Kula aýtdy, geldi kara bulut bir ýagyn eýler, müşkil hal bolanda bir ýagyn eýler diýdi. Onuň şerde näme müthişlik bar diýip bolum sorar Mehmet Nazar eline aldyrdyr. Ýagyn eýler bilen ýagyn eýler. Iki goşgularyň şeýle için kapylar şakynda gurrun dedi Mehmet ağa. Biz kämir ünsetmez gol derre Mehmet ağa sordy. Onu maňa dürtse işden we näde kapyanyň güýçlügine de ýagyn eýler, ýagyn geler ýa-da ýagyn eýler. Şeýdip bir hili inçe telefonni rahatny görüp soňundan öýde şygyr ýazyp başlandy da Mehmet Nazar eýem şol telefonni, şol usullary ulanýandygyny goşgularyny okanyňda derre düşünüp bolýardy. Şahyryň talyplyk ýerlerinde ýazan bir näçe goşgulary Türkmen medeniýetine çap edilip halkymyza ýetirilipdir. Biz gepleşigiň dowamyna Türkmen Uniwersitetini gazetinde de şahyryň halkymyza ýetirilen döredijiliginiň bir bölek hakyna aýdyp geçipdik. 1973-nji ýylda çykan neşirleriň biri ine biziň elimizde. Şonu şahyryň Targyd adly goşgusy ýerleşdirilipdir. Ine şu sanalgyja setirlerden ibaret bolan Sargyd adly goşgy hemmeleri megerem özüne çekse gerek. Bu şahyryň öz oglanlygynyň geçen ýerleri bilen baglanşykly ýatlama setirleridir. Günne aşa şabadyň üstünden geçenler şahyr şu goşgyda aýtmagyna göre öz pikirini, öz içini şol şabadyň akyp duran suwuny aýdyp geçýän eken. Özüniň her günkü baştan geçirenlerini şabady gurrun berer eken.
men gojalymdan soňam egerde sen maňa şol saňa aýdyp beren, sen goýunuňda geçiren ýaşlygymy sen maňa görürüň berseň, elbetde men täzeden ýaşlygymy dolanaryn diýip şeýle bir ýiti pikirleri gojalyk bilen ýaşlygyň arasyndaky şol ýyllarda ýaşalan syry öz ýaşan ýerlerindäki şawadyň syr hökmünde saklap oturandygyny aýdýar. Şeýle adamy täsirli setirler, pikirler. Gaýtalap beräýsen gojalan wagtym ýaşlyga dolanır bu däli göwünnip, ini sargy datly goşgasyny jemläpdir. Şol bu däli göwünnip atlandyran ýerlerim oň taliplik ýerler eken. Şahyryň sırlaryny saklap oturan şawadyň kenaryna geldik. Şawadyň kenaryna gelende Mehmet Nazar agaň şygyryety edirşe akap ýatan suwuň sesi ýaly şoň ýaly owaza gelýär. Sebäbi şahyryň goşgularyny şawadyň sesi emma, şawadyň akyp ýatan dünýäsiniň ruham bar. Bu yerlerde durup şahyryň dürüjüligi hakynda söz açman bolmaz. Dünýä gelen ýeriň ezizdir juda, gözüňe ıssydyr tupany ýagşy. Bu ýeriň guşlarynyň sesini eda, bulut gelenni de bu yerler ýagty. Gözleriňi ilki açıp göreniň madam dur nazaryňa zardyr ol, aglanyň güleniň döwran süreniň seniň üçin namas bilen ardyr ol. Ine dünýä gelen ýeri bilen baglanşykly goşgyny okaňda näme üçindir şawat kenarlary sen bilen sırdaşa dönýär. Mehmet Nazar agaň sargy datly goşgysyny aýdyşy ýaly hut şahyryň özi ken gedek şawadyň üstünden gatnanda, şawadyň kenaryny oglandygyny, çağalygyny geçiren ýerlerine de ýadan hä paýhasly şahyr çykan ýerlerine de şawada gelip ýüzlener eken. Ine taliplik ýerlerine Mehmet Nazar aga şawada şeýle ýüzlenip goşgy düdüpdir. Ine şonu şu owanyň taryhy bilen, şu owada ýaşaýan ak meňiz gyýdylar hakynda öz ýüreginiň aýdanlaryny içgepletmeler bilen oýlanyp syryny ınanan ýerlerine geldik. Ine soňuň sesi şywyrdap gulaňga gelende hut şahyryň öz sırlaryny bize aýdyp berýän misaly şawat keniz-kenizlerim akyp bu töwerekleriň owa hojalygyny gül-gülzarlyga öwürip otyr. Şawadyň kenaryny owa matly goşgysyndan käbir setirleri ýene de aýdysym geldi. Gözleriň nuruny ýagtylýar daňlar, säherler saz bilen oýanan owam. Görýäňizmi? Daň atanny günüň şöhlesine bu yerler nurlanýar diýip dälle, bu yerlerde ýaşaýan adamlaryň gözleriniň nuru bilen daňatýar, ýagtylanýar, nurlanýar jahan nipbelýär. Asmana nur çoýan owazdan ýaňdan gün ýüzleriň meňde goýalar owam. Çağalaryň sesi bilen dolu sen, ertekiden çykan owa ýaly sen, zähmet söýür eller çiten haly sen, ýüzümiň öwüşgün bilen boýalan owam. Aýdymym sen, toýlaryny güljegim, ýadan wagtym gelip kuwat aljagym, anamym buýsanjym, düýnüm geljegim, şapakdan güneşden gaýalyn owam. Geçmişinden ýaza bakyp kemsenen, göwnüň bilen nur şaýyrly meňdiňe aýyz galyryp her ýetilen menzile ogul gaýyzlaryna dayanan owam. Şahyr neneňsi owadan ýazýar. Şawadyň kenaryna ýene de şu setirler side ýetiresimiz gelýär. Gelseň gözleriniň röwşenini berer. Gijeler görner asmanyň düýbi, eneň bilen deň garraýa bu ýerler soň onuň ornuna galýa müdimi diýär. Ine enelerimizin nazary düşen şawat ýaly şeýle kenarlar akyp duran akarlar bolsa müdimi galýanlar. Ahmet ağa bir sual beresimiz gelýär. Biz Mehmet Nazar Baba Nazar fi şahyr hökmünde gowtanýar, terjimeci hökmünde tanýar, jurnalist hökmünde tanýar. Şol Mehmet Nazar aganyň dost hökmünde häsiýetine eldi. Bizini bile tirkeşen, gatnaşan dost hökmünde şu häsiýetlerini açyp berseňiz. Mehmet Nazar özi şahyr bolandandır da elbette. Şeýle bir dözümsiz, ýüregi ýuwka, geçirimli, hem berk durmaly ýerinde ören pogta durup bilýän adamdy. Esasen men gowy hasyýetim ýeke bolup bilmezdi şol olanara.
yekeligi, yalnızlığı halamadı da bir yere gitmeli olsa da bile giderdi ya bir yere gitmeli olsa öz işini taşlap soň bilen bile gidip bilýän adam da uzak bolsun, ýakyn bolsun oňa tapawdy ýok. O zaman bolun dostlugy gaty içgindi de çynlakay. 5 ýyl bile okap, nerkim öz öýüne dagap gitmeli de. Ondan menden sorardy Ahmet. Indi biz daraşyk gidivermeli mi aýdy? Biz birek sizlerimiz misal şimdi Danatar ya Kurban ya Asır ya Aydal Efendi biz birek edip oňurkaga edip son bir hemme zady bir içkin ýok ýörekli bir hili şahir adam da ondan soň bagtymyzy işläp biz şäherde galmaly bolduk Mehmet Nazar öýdem galdy. Onuň şol 76, 77, 78-nji ýyllarda edebiýat güýçlüdi. Gaty uly bir edebi jemgyýetçilik bardy. Kur'an Nazar Edizow, Kerim Uran Nepes, Ahmet Uran Nepes, Atacan Anneverdiyev, Nur Bayramov, Halil Kuliyev bulan hemmesi töwerende de Berdan Nazar Hudaý Nazar sanardan köpäp töwelen bular hemmesi uly zekin, uly giňişlikde özüni tanadyp bilen adamlar. Şolaryň derecesinden hem güýçli öňe çykmak üçin gaty uly zekiniň bolmasa başarçak zatlar şoň üçin Mehmet Nazar şu şahir diýen oğlanlaryň içinden Mehmet Nazar saýlandy. Ola ýa gidip ol merkez şäherlerdäki ýaşaýan şäherleriň ýygnaklaryna gatnaşdy. Şu ýerde geçilen duşuklarda da Türkmenistanyň Mehmet Nazar Babanazar bir bar diýdirip bilipdi şol oğlan. Biz başga ýere Täjikistana, Özbekistana degedimizde Mehmet Nazar sorardylar. Mehmet Nazar gelmedimi? Şonu görüp bolmaýam diýen ýalyk gurrunlar eşderdik. Mysal üçin duşan bägdemizde Täjik o ýerde köp ýurdundan geldiler de Azerbaýjanlylar, Kazaklar Hayfirin Mehmet Nazar diýip soralan ýagdaýam boldy bizde. Şahir ýete bolanda şeýle bolar. Yine de şu ýerde rus diline çıkan bir kitap var. Orta Aziýanyň ýaş şahirleri adly ine şu rus dilineki kitapda da şahirin goşgulary rus diline terjime edilipdir. Kazakstanyň, Kyrgyzstanyň, Täjikstanyň, Özbekistanyň hem Türkmenistanyň şahirleriniň goşgulary goşulypdyr. Şolaryň hataryna Atamurat Atabaýewiň, Mehmet Nazar Babanazarowyň hem Gözel Zaripowanyň goşgulary rus diline terjime edilip şu kitapda yerleşdirilipdir. Ýeri gelenini bellesek, Türkmen edebiýatyndan öz boluşly ýygy goýup giden Anneberdi Agabaýewiň, Mehmet Nazar Babanazarowyň özüni hemde oň tebigi dünýäsini hemde döredüçiligini bolan garaýş hakynda pikirler berilip rus diline ana ondan soň şahiriň goşgulary berilipdir. Kömegin ýadyny şändir bizim bir edebi bileleşigimiz bardy. Ýaş edebiýatçylar, ýaş jurnalistler bileleşip her hepden bir planjy güni duşardyk. Şu toplumda da Hökman Mehmet Nazar Babanazar, Kömek Kuliyev, Ahmet Amrat, Osman Ödü, Ahmet Bekmurat, Aman Oşaýew, Hıdır Ilyas Amangeldiýewler, Uldurdy Tähet Durduýew. Ene şu 7-8 10 oğly ýazýan pozýan oglanlar, jurnalistler ýazdylar, duşardyk da birek öz ýazan zatlarymyzy okudurdyk. Yetmeýän ýerini aýdyrdyk, üstünlikli bolsa üstünlikli diýip aýdardyk. Degişerdik, gülüşerdik bileleşip. Ana şonda kömek bizden kiçirek, ýöne kömek guly hem ýazyp edebiýatyň içine giren adam da, şo adam ýaşy adam bolsa. Adam kömek biziň toparmada goşuldy şonda. Endi kömek Mehmet Nazar köp gördüňler, köp adly demek boldyk, ýoldaş boldyk. Şol gaty oňat şahirler, gaty oňat ýazyjylar ol ýöneligi özünden tötänden dörümýär-de. Olary şu öz döwrümi, öz bir nesilimi getirýär şolarda. Şoňaly ine şu Mehmet Nazar hakda da şey diýip aýtsaň bolýar-da. Şol döwürde dogrudan Ahmetiň aýtýary, şol edebiýat, türkmen edebiýaty, on ulaýtada türkmen poeziýasy gaty bir ösşi iyi boldy-da. Şu iyiliğini diýen ýaly şeýle özüm öňden men diýen ýazyjylar, şahirleriň ýaşap ýören wagty Ahmetiň aýtýary şu Gurban Nazar dagam, Halil Kul dagam olaryň döwrüne gelip orta çykmak bir tarapdan aňsadyragam ýaly sebäbi olar täze bir zehin gelse şolar eýe çykýardylar. Şu Mehmet Nazara Ahmet Hazam gowul ýandyr
Gurbanydyr dagyn şu Mehmet Nazar baştan şunu bir Gow garşyladylar Mehmet şu Nazar. gow garşyladylar da. Şu ikiň birine Hasan görsäň Ahmediki gidip barýandyr ýegdekleşip. Nire Gurbanydyr sagyrýar şoňa diýip Gurbanydyr edir howat ýazgylar birleşmesinde işleýärdi. Özüm şu ýaşlar bilen iş alyp barmak goýunsa şoňlary maslahatçy bolup onuň şu köprü işleri sagyryp şu laýtada Mehmet Nazary şu goşgularyny dinläp o şulara elinden geldi kömek edip ana şoňa diňe Gurban nazarym däl beýleki ýanky atlyň moğlumlamadan şular şu zihine iyi durup bilýän adamlardan. Şoň üçin Mehmet Nazar Baýnazar fiýaly şu durun şeýle ýaş ýanyp duran zihinleriniň çykmasyny oňa yol açylýardy. Kömek ýanky moğlumlarymyz aýtdy, şonuň arasynda laýtdy Halil Kuliýew bilen Türkmenistan halk ýazgy Bayram Jütip şu kisi Mehmet Nazary ýakynan goldan edebiýatçylar, ýakynan goldan adamlar diýip şu kisiniň adyny aýratyn tutasym geldi. Sebäp olaryň ikisem şu zamanatynyň gaty iýinçe poeziýasyny döredip bilen adamlar da. Şu yerde şol döwrüň ýaş döredüjilerine halipa bolup bilen Bayram Jüttiýewiň şahyryň döredjiligine beren bahasy bar. Ine şonu şeýle diýe, entek Mehmet Nazaryň ýazan goşgulary iki eliň barmaklaryna da dolu ýetenok ýöne az sanly goşgulary bilen gysga wagtda tiz ara Mehmet Nazar Baýnazarow öz döredijiligi üçin edebiýat eliminden hemde adamlaryň şygyryety kegsiren köngüllerinden orun etmeyeni başardı diýip belläpdir. Ýa-da ine ahlasy görerek gelirmiş ýadylar, bakymyş ahlasly basylan gyzlar diýip ine şahyryň şu iki setirlerini mysal getiripdirdi, köngüllerde gyz edibiläjek setirler diýip şeýle ýokary baha beripdir. Şahyryň goşgularyndan ýör seýle gidelik köneje köwşüm üstüne güllerden çyýglar dökülsin. Budurmuş müdimi, budurmuş mevsim, gideli üstünden ahmar ökünjüň. Ýaslarda musapir toyda joş bolan, başymdan ne gowga geçip gitmedi. Bir gowsy bu dünýä geleni ýalan, üflenen şem ýaly öçüp gitmedim. Yüregime siňlik gömgök bolynçam, baglary bakjasy hazan urany, barbyr men durup bilmen ölýänçäm, görsem söze gyşyk göwüni guragy. Ne arman otlardan çyýglar paýrasa, bolmaz bu ýerlerde kalbymyz göýdük. Bozulýan, gyrýany torgoý saýrasa, meniň uçup ýören göwnümler öýdüp, ýörgideli, köp ýollar görensiň, çyýgly meýdan, melhem bolar ýarama, belki kimdir biri bakyp duranlar, armanlyň ýitip barýan garama. Döredüjilik ruhy, döwrüň ruhy, döwür hem döredüjilik hemişe biri bilen gatnaşykda, galtaşykda şol ikisi bir-biriniň bir häsiýetini kesgitleýän zat. Şol zatlara sarpa umman döredüjiligi hormat etlenlik adamyň kalbyna bolanda oň ömrüne maň saýan göz gazaplanýar. Ýöne şol duýgu düşünjeler halkyň öňüne düşýän, ýurda başdanlyk edýän şahsiýetleň kalbyna, dünýäsine jemlenende olay hem ňan başgaça zat bolýar. Halkyň akbaly bilen, nesilden geljegi bilen baglanşyklary hadisa öwrülýär. Muny biz öz döwrümizden misalyny görýäs. Biziň zanly şahyr, halky şahyr, arkadagymyň döredüji liderimiň tagallalar bilen, biziň arkadagly serdarymyň häzirki döwürde amalaşyrýan işleri bilen biz baý edeb mirasymyzyň sarpasyny belenten tutýas. Şahsiýetlenmede, edeb şahsiýetlenmede, şahyrlanmada ulu hormat goýulýar. Şolaň bir kitaplary halk köpçüligine ýetirilýär. Olar hakynda ýaga-ýagdan söhbetler edilýär. Bu söhbetler, bu hormat elbetde olaň özleri üçin möhümdir, olaň ruhlaryna medetdir. Ýöne ol şuny hem geljekki nesiller üçin hasam möhümdir. Sebäbi şol hakyda sapagynyň üzülmezligi, ol nesil terbiýesinde de, umman şol asyl ýoluň dowam etmeginde de ňan möhüm ähmiýete eýe bolýar. Ane biz şu günem biziň halkymyzyň bir uly bir gornukly şahyrlarynyň biri Mehmet Nazar Baýnazarow ýatlaýas. Edeb miras hakynda, dörejilik hakynda söhbet edýäs. Şahyr barada aýdarazatkan iň esasan şahyr dörejilik adamy näme ýazsa-da ahyr soňunda öz terjime halyny ýazýar. Suratkeş näme çekse-de ahyr soňunda öz keşfini çekýär.
Edil soňalagan öz zannyndaky duýgulary öz şagyrlaryna geçirip bilen şahir arassalyk diýlenne, päkidelik diýlenne, şol edil bahar şemaly ýaly, bir säheriň sergin howasy ýaly, şol arassa duýguly şagyrlary Mehmet Nazar şahyr oňa bilen kalbyna dolýar. Aslynda da goşgy näme diýlenne, şol sözlemek bilen tammagyň arasyndaky bir songatdyr diýilýär. Edil tammak bilen sözüň arasyndaky songat diýlenne, şo ýerde bir şagyryýatyň iňçeligi Oran bir tämirligi, päkideligi öňe sürülýär diýip pikir edýär. Hemem şol köplen goşgy nämedir diýip sowal goýulýar da. Ýöne şol sözi ykbaly öwren bir şondan bir ömrüniň manysyny tapan adam üçin bir goşgy nämeler däldir diýesiň gelýär da. Edil şoň ýaly Mehmet Nazar şahyryň goşgulary hakynda da watan töýjülük, tebiğata ýakynlyk, bir adamlaryň arasyndaky bir gatnaşyklar şol adamyň ýüregindäki ince duýgular hemmesi bir-biriniň üstüne ýetirip bir şonu bir halkyň kalbyna barýan şahyry öwrdi diýetimiz gelýär da. Täbäbi edebiýatyň, şygyryatyň nişanasy hemmeşe de ýürek ol adamyň duýgulary bilen, aňy bilen iştalşýan zat. Şoň üçin söz bilen düşünülip bolmaýan ahwallar edil tebigatyň özi ýaly tebigy duýgular şol şahyryň dörejiligine jemlenýär da. Hemem şol aýdylýan bir söz bar, ýa-ni saatalyk iki hili bolýandyr diýilýär da. Heme ýöntem saatalyk, birem kämil saatalyk. Şol dörejilik adamy şol goşgy ýazyp başlandy. Şol saada sözler bolýar. Sebäbi ýoluň başlangyjyna dur. Ýöne kän mendiller geçenden soň ýene de saatalyga dolanyp gelýär. Ýöne bu gezek ol sözleriň hemmesini saýlap seçip ýöne köý sözler bilen öz pikirini aýtmaň ustady hökmünde kämil saatalyga ýeten şahirdir diýilýär da. Biz Mehmet Nazaraň dörejiliginde de şol kämil saatalygy görýär. Ýöne köýlük bilen halkyň, okujularyň kalbyna çekilen ýoly görýär. Umman ähli zatda şagyriyat bar. Diňe bir goşgy ýazmak däl adamyň, şol dörejilik adamyň ilki bilen zanny şahir bolmaly diýilýär. Adamlar bilen gatnaşgan, şoň bir dünýä garaýsam, pikirlerem biz Mehmet Nazar aga bilen şol redaksiýada ýedi gider bir habarlaşyp bir gatnaşyk saklanan adam hökmünde şoň şeýle häsiýetine ýönen bir hormat goýýarsa, sebäbi şol dörejiligi bilen bile bütün gaziyetimizde de ýedi giderli makalalarna ýollap çykjy diýdi. Edil döwrüň sesine söz goşmakda, ýurtda bellenilýän bir ýeri bayramçylyklar seneler bilen baglanşyklam habarlaşyp öz goşgularyny hemem şoň bilen bir hatarda da ýylysynnäki bir öz kärinden bir döwlet tapan adamlar baradaky makalalarna gazete ýollap bir ýedi giderli çykjy etdi da. Sonra şol ähli zata bir synçylyk, inçelik şol şahyra mahsus aýratynlyk hökmünde bilen ýadymyzda galdy. Goşgular hakynda aýdylanlar şoň hakykatdan hem goşgyň diňe bir pikiriň, bir duýguň, diňe bir dört setere benni edilen nusga bolman şoň bir gaýtam şol seterlerde gany daçýan adamyň kalbyna ýetýän eser bolmalygyny biz şol goşgularyň mysalyna doğruluğuna bir göz ýetirýärse, edil aýdylşýaly sözlerem edil adamlara meňzedilýär. Olaryň hersiniň öz götürýän ýükü bar. Iň esasy zaten şo sözleň yerli ýerine goýulmagyndan, dogry saýlanmagyndan hem bir edebiýat dörýär, şagyr dörýär diýilýär. Mehmet Nazaraň dörejiligi laýta da şol ejirlik etme köňlüm güllerden ýaly kitaplaryny okap şu hakykata ýene bir gezek göz ýetirýär. Şahir ilki bilen bir gowy söze ýetýär, soň gowy setere ýetýär, soň gowy goşga ýetýär diýilýär da. Aslynda şahir belli seterler bilen, belli şagyrlar bilen ýatda galýar, hakydalarda galýar. Ýatda galan sözleri bir adamyň kalbyna täsir eden zatlary hemmeşe de ýatlap berýär. Özüm bir döwürler häzirem şeýle okan zatlaryny edil doşuňdan geçip gitmegini İslamok şonu bir wagtyň sen hakydandan seýlaryna bir gyskanýan. Şoň üçin şoň hemmeşe özüňe ýaran zatlary, täsirli sözleri belli edip ýürüp depter tutup wagt bolýandan soň göçürüp alyp özüňde hemmeşelik saklasyň gelýär. Ya ýadynda ýa-da depterde hökman bir özüňe ýakyn tutasyň gelýär. Bir döwürler hene talip döwründe şol Mehmet Nazaraň ejirlik etme köňlüm hemem güllerden diýen kitaplaryny bir ürje edip okanym hemem şoň gaty köp ýerlerini, seterlerini bir özüme ýakyn ýerlerini belli edip alanym. Ýadyma düşýär ene şol depterde şol kitaplardan seterler, bentler jemlenen käte şeýle bolýar da. Bir kitapdan şonu
özüme täsir eden ýerlerini bellige deýnip alýan ýöne bir seretseň şol goşgulary gatkan ýerlerini doldugyna boýdan masa belläp oturan şol doldugyna ýazyp oturan göz ýetirýärler. Etil şoň ýalygyn şonda käbir misalları getiresim gelýär. Şonun esasam söz hakkında görünme diýärse, söze keskitleme diýen ýaly Mehmet Nagaran bir wendine hemişe ýüzlenýärse, elimiz giňede dokundy zaman eger aç bar bolsa sözdüň ajadyr. Söz adamyň öz-özüne çydaman ahyr bir gün açyş eden zatydyr diýilýär. Hakykatdan söz adamyň bir iň uly gymmatlygy, tebigatyň iň uly serpaýy hasaplanýar. Belki bu müňgedek ýörelen ýollar ýönesen unutmaşylaryň barsyn. Eger aýdym bolsa gurbansyz däldir. Eger deňiz bolsa däldir ol arsyz diýen fetrler bar. Düşünemek näme ýetmeýär köňle. Ýürekden çykmadyk göz ýaş ýaly biz diýlen iňňän täsin bir meňzetmelerine haýran halýanda hemem şol meňzetme diýilýän zadyň goşguda edil göze dörtülüp durman gadyn çaýy atylan gant ýaly ýa bolmasa güllüň ýetynyň howada ýaýrap gidişi ýaly göze görünmän adamyň ýüregine yetmelligine şo tetrler okanda bir göz ýetirýärler. Ýaşlarda musafir toýda joş bolan başymdan ne gowga geçip gitmedi. Bir gowsy bu dünýä gelen ýalan üflenen şem ýaly öçüp gitmedim diýip şahyr öz şagyrlaryna belliýär. Hemimse gyýyt gaty diýen bir goşgusy bar ýaşlaryň arasynda da gat meşgul. Häzirem şonu adamlar bir-birinden paýlaşyp bir-birlerine ýetirip şoňa bir ýylanyp ýörýärler-de. Şonu şeýle tetrler bar. Men sana anannym gadygyn dememi howasy arasynda gerçekdir diýip. Bir ýerlerde serp galsam elimi özgölerden ilki geljeksiň diýip. Yine seni ýada salyp erikler. Başa gully ýalygyny oranly. Bilmen senden öwrenipmi görüpmi? Elin suwa sokup otyr toraňy diýip. Şol tebigatyň adam duýgulary bilen bagly täsir bir suratyny çekýär-de. Gözüm diýär bedäp gadym dünýäni aýhynlanyp barýar sowly salmada ninen kynakany eden günämi aýdyp ötünere adam bolmasa diýip bir durmuş portretlaryny ýene bir gedek bir iňňän täsirlik bilen ýetirýär. Anzama diýen goşgusy edil aýdym bolup ýanlanýan bir eli adamyň iň ince tarlaryny kakýan goşgy. Bir gonan bagyňdan uçup gitmekyn, köňülden köňüle göçüp gitmekyn. Bolsa da pysırdap aýtmaga ýakyn, eşitmedik sözleriňden anzama şowun ýaprak ýagdy, saralyp ýagdy. Şemal ne dälidi, ne de bir sagdy. Sana heser bilen bakmaly wagty. Gaba görtün gözlerimden anzama diýip şo goşgutyny belliýär-de. Hemem haya bar gabak bergin ýogsa ol durtup otyr, gör utanjyň leýli saç topugyny örtüp otyr diýip ýene-de tebigat görnüşlerine ýüzlenýär. Gaýtgan ýyl goýup dur sırfynyň ýaba, men bu seher ýyl bilen mi ýekemi, ilki oýun edip soňandan toba ömrüň geçip gidiberjek ekeni diýip wagtyň ötewçiligini ýene bir gede iňňän täsirlik bilen ýatlaýar. Gidem bu ýollara gidem, ýol ýetirmez ahlas eden, goşawazly ak dünýeden doýmadym diýip ýörmeli. Şahyryň nardörüjligine, watan söýjülik duýgusynyň maksusy hakynda söhbet edilenne, şol meşhur goşgusy bar da oglum göröglyny okap bersene diýip. Şol häzirem şol iňňän bir durmuşa ýakynlygy bilen şo goşgy ýatda galdy. Hemem şol watan söýjülik hakynda şagyrlarynyň birine ilim seniň guluň bolmak pelekniň permanydyr. Taryhdan uzyn kökleriň janymyň dermanydyr diýip aýdan tetrlerini ören täsirli berliýär. Dünýä bir dag durmaşarsyň, ýapyşan daşyň gopmasyn, şonuň üçin billigimden köňlüňe sözüm okladym diýip şahyr belliýär. Ýyller şeýle diýär ýaşlykda batan, diken ulalaňda abar berýänler, seniň arzuňda çaýkanyp ýatan bu gözlerim gowramajak derýandyr. Hemem şol tebigaty ören synçylyk bilen garaýş hakyna aýdylanna şahyryň sewut diýen goşgusyny ýatlamak isleýär. Şonu sewut hakyna söz açmak bilen uzakdan seretseň garalyp otyr, durky bilen öz aslyna örklenen käteler ýuwaşça aranyp otyr, meňzäp sazdan humar bolan türkmene diýip ýene de bir gedek şol tebigatyň hem adam arasyndaky gatnaşyga ören täsirlik bilen ünsi çekýär.
umman bu misallar öğrenken bundan başga da ýa-ni şahyryň setirleri getirýän misalları ýagy-ýagydan söhbet edilýär, ulu söhbetlerde bir misal getirilýär. Şeýle setirler bilen ýaşap görmek şahyryň eýýän hemişelik bir üzülmez ömrüni aňlatýar. Şahyr şeýle sözleri bilen, şagyrlary bilen hemişe adamyň aňyna ýaşaýar. Bulam akbalyň iň uly serpaýy sebäbi sözden eýit goýan adamyň köňüllüň şahlagyny eýlep bilen adamlara bu dünýäden hiç gaçan gitme ýokdugyny şeýle ýagdaý dolugyny görkezýär. Şahyrdan getirýän misallarymyzy oňa şol iki setir bilen häzir jemlemek isleýär. Bir kişiniň aty ile ýaýylsa bihal däller, bidip däller doganlar diýär. Hut şu setirler Mehmet Nazar agam hut özüne hem tegişli sebäbi aty ile ýaýylmasy, şygyrlary bilen köňüllerde ýaşamasy hakykatdan şahyryň asla bihal dälligini görkezýär. Şoň üçin şeýle söhbet, man şygyrya tahannak söhbet, şu edebi mirasymy tahannak söhbet hiç gaçan soňlanmaýar, ol ýöreklerden ýöreklere ýetýär, nesillerden nesillere ýetýär. Şahyryň öýdaýdy şeýle söz adamyň eň uly açysy, söz asarlara galýan ýeketäk näde, söz akylyň şaýady diýen biziň gahrman arkadagymyz noktaýa sözüň beýikligini, sözüň bir täsirini biz gahrman arkadagymyň öz eserlerine, öz şagyrlaryna hem inen bir aýdymlyk bilen görýär. Ýene bir gezek nokta maksatlyýar. Hut dörüjü liderimiziň tagallalary bilen, hut şuň gün arkadagly serdarymyzyň ihlasy bilen şol türkmeniň edebi mirasynyň giň gerim almagy, häzirki wagtda şol magtymly Pragyň doglan gününiň 300 ýyllygyna taýýarlyk görülýän günlerde bir aýratyn ähmiýete ýa bolýar. Magtymly Pragyň dörüjülüginiň ähli şahyrlaryň bir alham çeşmesi degi şoňa bir medet berip gelenligi hemmemede aýan hakykat hut şoň üçin şu günlerde dörüjülük hakynda biziň edebi mirasymyz hakynda her bir söhbet aýratyn mana ýediýetimiz gelýär. Biziň edebi mirasymyzy belentden sarpalayan şoň bir nesillere ýetmek ugruna ähli taraplaryň tagalla edýän hemem şonu öz dörüjüligi bilen bir nusgalyk derejäge götürýän biz gahrman arkadagly serdarymyza tüýsürekden alkyş aýdýar janlarynyň sag belent başlarynyň aman döwletli işleriniň hemişe rowaj bolmagyny tüýsürekden arzu edýär. Mehriban adamlar, hem gepleşigimiziň asyrly ýoluny öwürip, hem kalplarymyzyň Mehmet Nazar Baba Nazarow bolan hormaty netijesini edýär adamlar hatyralap, şahyry dünýä beren ýerlere geldik. Ine biziň bu duran ýerlerimiz şu ýazgydan hem görnüşýäli Daşawut welaýatynyň Aktepe etrap çäkleri. Paýtagtymyz Aşgabadymyzdan 560 kilometr töweregi ýol geçip edýär adamlar. Şahyryň owasyna tarap barýan ýolda durup ýaýlym arkaly siziň bilen diýdarlaşýar. Ine biziň şu duran ýerimizden 22 kilometr ýol geçsek şu Demirgazyga tarap Gazyl Takyr owasyna barýar. Şahyr Daşawut welaýatynyň häzirki Aktepe etrapynyň Gazyl Takyr owasyny dünýä ýenýär. Öz owasyny Aktepe etrapynyň 1-nji orta mektebinde orta bilimi alýar. Onun ýokary bilimi bolan edebiýata bolan howasy paýtagtymyzdaky häzirki Magtymuladynaky Türkmen Döwlet Uniwersitetine alyp barýar. Bu ýokary oku mektebi üstünlükli tamamlap edebiýat we sunugat gazetini şol bir wagtda Daşawut habarlary gazetini işe başlaýar. 1986-1988 ýyllarda Mehmet Nazar Baba Nazar Daşkentdäki ýokary partiýa okuny üstünlükli okap tamamlap gelip soňra ýene-de şu ýerde Daşawut welaýatyna welaýat teleradio gepleşikleri komitetine ýol başy bolup işleýär. Ine biz şahyryň dogduk owasyna hut on güller deňizi atly kitabyny elimize alyp geldik. Sebäbi şahyryň bu kitabyny okanda hut şahyryň öz terjime halyny okan ýaly, oňa düşünen ýaly. Hem şahyryň owasyny, şahyryň şäherini, şahyryň söýen tebigatyny şu setirleri okanda dolu göz getirip bolýar. Gedip ýörseň ala we har misaly, arasyna aýdym ýaly
bağlaryň. Şahyryň goşgusyny okap barýakan her setirini bir säginip, o barasyny okuýjyň özü ýüregi joşup pikir ýöredesi gelýär. Ine şahyr nähili çeper beýan edipdir. Arasyna aýdym ýaly bağlaryň diýip. Bir neçe ýazyjylaryň şahyrlaryň dörüjüligini öwrenmeklige çalyşýar. Bağlaryň heniz aýdyma deňelen çeper sözlerine qavat gelmeýändim. Ine şahyry dünýä beren şol owa barýakan edil şahyryň hut öz aýdyşy ýaly, aýdym ýaly bağlaryň arasyndan geçip şahyryň dogduk owasyna baryp bolýar. Şahyr Mehmet Nazar Babanazarowyň goşgularynyň göwünlik ýok. Heniz gowumlaryň boýsonjy bardyr, joşy bardyr. Bu çolaryň göwünümiň eger deňiz bolsa däldir ol arsy. Dymyşlyga gowunyň bolmas sevdigim. Lälik çağı kimin ýakymly şemal. Biline ellerin orap geçenne aýdymmy, tolkunmy gereşleri al. Bir galkynyş boldy gowunyň içinde. Men aýdym aýdaryn anan soňky günler öýkemi sen näzmi sen boz baharlar gözün süzüp gowanan ak kanatly kebelegim dälmi sen meger mehellede däldirin artyk oglun höwesim bar sözüm diýmäge ýok inni oturman gözüm ýaşardyp senin azyk pissekmin kinäňe belki bu müňgedek ýörelen ýollar ýöne unutma sen şularyň barsyn eger aýdym bolsa gurbatsyz däldir eger deňiz bolsa däldir ol arsyz. İlki baştan soňaly halifalar Moğolumlamazam beýleki halifa ýazy şahyrlaryň şu Mehmet Nazary şeýle gowy garşylamaklarynyň ýene bir sebäbim şu Mehmet Nazaryň özüne bir hili bir özüne çekicilik barda. Mehmet Nazaryň bir hili bir mehermi bir adama bir ýumşakdan şeýle aslynda ýazyjy şahyry döredýända ilki bilene şu döwri zamanasy galyp ortada şoň özüniň şahsiýeti de öz şahsiýetinden çykýar da gel. Ama şu Mehmet Nazaryň şahsiýetini şu atgalyk häsiýetlerini şu adam oturup käwat na ýatlyýat bolan şeýle bir mulaýymdan ýumşak bir şeýle bir değişken şu ýylgyrypçyk şeýdi bolan goşgulary paýedýäsem şoňa bolýar da onda. Şu özüne meňdiýär-de şahyryň goşgularym, eserlerim ýazyjyň şahyryň özüne meňdiýär. Tüs öz hakyky häsiýetini bilmeklik üçin ine owa hikayatlary atly şu makalany okap gören adam şahyryň häsiýetini durmuşda onuň nähili adam bolandygyny, tebigi tarapdan doga dünýäsiniň nähili yaradylaryny göz getirip bilerler. Owa hikayetlerini şahyr 3 bölüme bölüpdir. Mehmançylykda birinji, ikinji ýylga ýüplük, üçünji bolsa takdir diýip atlandyrypdyr. Ýatlama makalasyny şahyryň 3 taraplaýyn häsiýeti açylýar. Mehmançylykda bölümini suwhangıy adamlaryň il arasynda bolup geçen wakalary bir näçe degişme ähengli gurrunlaryň üstü bilen bir-birine aýdyp berişleri, ýöne şol degişme ähengindäki durmuş hakykatlaryny adamlar bir-birine gurrun berenlerini, olaryň şeýle bir sopaýy häsiýetleriniň ortağa çykyşyny şahyr öz nadaryny beýan edýär. Mysal üçin şu mehmançylykda atly bölümiň iň soňky jümlesinde ýazyjy, ýagny şahyr şeýle belliýär. Şeýle ak yürekli adamlar, olaryň özleri bilmeýän dorkalar, şeýle degişmeleriň üstü bilen olar bir-birini terbiýeleýärler diýip jemleýär. Diýmek, degişmek, dünýä sadalyk bilen seretmek, bir-birine sylamak, hormat etmek, sadalyk bilen adam ak göwnüli adamlaryň bir-birini terbiýelemekde sözüň, degişmäniň, durmuş hakykatlarynyň güýji barada ine şahyr öz boluşly pikir ýöredipdir. Şu her bir düzen sözleminiň özüninden geçip gidýän pikirler bolsa, şahyryň özüniň ýüreginiň nähilligini bize açyp görkezýär. Dünýä garaýşynyň adaty dälligi açylýar. Dünýä edil sada adamlaryň nazary bolup, sada adamlaryň ýüregi bolup seretmegi netijesinde döreden ýazan şu setirleri edil adamlar şahyryň hut özüniň sada
pesbel dünýäsine görkezýär. Bir adamlara şu adamlarda bolan söýgümi, mehrimi, şoňa Mehmet Nazarda näse diýsen bar tana. Onun şu goşgularyny da şoňa zatlar hükman her tetrine diýýärli bar da şol Öz häsiýeti açylýar da döredüçiliginde. Hawa öz häsiýeti açylýar da. O Hawa şol Halipalar ine aýtýaňyz da sözüňizi bölýän bagşlaň bitligi hakynda görülýär. Döredüçiliginiň hakykatdanam beýleki şahyrlaryňkydan tapawutlykda Mehmet Nazar şahyrda meňzetmeler hem hiç oýuňa gelmeýän, pikirine gelmeýän meňzetmeler, deňeşdirmeler, sözüň şiryndigini şeýle bir saýlap seçip döredüçiligini ulanypdyr. Ine Ahmet ağa, okan döwründe ol has köp okaýadymy. Şuň sebebi nämedirkä? Aýratynlygy, şahyryň döredüçiligindäki, döredüçilige çemeleşiş aýratynlygy siziň pikiriňizçe nämeden ibara? Tereden de bizim görmeýän zatlarymyz görüp bilýän adam ya gören zatyndan başga bir özçe döredip bilýän adam da ol. Mysal üçin arada düýüşime giripsiň diýdim. Kadın ýaýa meňdeş eliň hasaly diýip bolýany. Surat çekip barýan ýaldy koşuň içinde. Ýa-da bir ýerinde iýdip qarran bedew kimin gussamy indim bugün aýralygyň gözörledi. Iýdip qarran bedew kimin gussamy diýdi. Mele Mehmet Nazar sen şu iýdip qarran bedew kimin gussamy diýen ol ben gör oğlunyň öz atyny iýdip barýan surat ýadym eşitdim ol bildiň diýdi. Men şondan aldım şimdi. Bu şekile seredip şonun özü çalıp bilýärdi. Ýa-da köl üşäp gömmük bolup durdy. Biz köl görýäs, hem onuň üşäp gömmük bolandyry Mehmet Nazar bolmasa onu bilip bolmaýar. Köl üşäp gömmük bolup durky titräp dur çalaja gelip ýa-da kuş gonypdyr. Medetkär görünen agaja diýip başy ýedine emek diýip onu ankarky oturýar ol. Söz bilen surat çekmeye başlayan adam. Ýa-da ine şeýle diýe, akar gaýmaklapdyr aýyň nurundan. Akyp duran ýap üstüne aýyň şowlasy düşenni emele gelýän. Koçuk gatlyk görnýändir. Akyp duran suwuň ýüzüne. Ine şonu görýäňizmi şahyr nähili düşündiripdir. Akar gaýmaklapdyr aýyň nurundan diýip şu ýagtylyk düşenni suwuň ýüzüne emele gelýän koçuk gatlygy şahyr gaýmak diýip atlandyrýar. Ine şular ýaly hiç bir şahyryňka ýazyjyňka meňzemeýän çeper meňzetmeler Mehmet Nazar Baba Nazarowyň döredüçiligini sanardan kendir adamlar. Ýa-da bir ýerinde aýdym, şeýle bir ýel turdy, hor barmaklaryny agaçlar aglady ýüzüne tutupdy. Şey diýe orany bir ulu şemaly ötüp tutlaryny şeýip duranda gözüň öňüne gelip durdy. Eden Ahmet ağa şu goşgy boýunça täzewlilen öýretip pikirem açdyk. Şol goşgydaky meňzetmeler başga şahyrlardan görebilmedim. Her şahyryň öz boşly aýratynlygy, özüne mahsus ýoly, özüne mahsus söz ulanyş ustatlygy bar ýöne. Mehmet Nazar agaň goşgularyna meňzetmeler tebigatyň özünden alınýar. Halkyň öz içinden alınýar. Halkyň günnelik görüp ýören manzaralaryndan alınýar bolyn. Okuduğun sonundan özüne, yani sizin diýişiňizden özüne çekip barýar da. Men şu wagt halipalar size ikiňize beňine bir sowal beretim gelýär. Mehmet Nazar agany şahyr hökmünde, edebi şahsiýet hökmünde öňe çykaran aýratynlyklar näme? Doğrudan şoň özüniň bir şeýle iňçi duýguly, şeýle bir näzik duýguly bir şahsiýeti mükaddiýan şu Mehmet Nazary. Beýlekilerden ala böyle baştan beýlekilerden köpçülükden saýlan zatda şom hadiyan ondan galy berse ne Ahmet gaty oňat belledi şol nakkaşyňmy suratkeşiňmi Nazary fiňçiligi şu zatlar Mehmet Nazarda barda. Üstlendik zatda bir başga şekiller görübilýärdi. Soňam ýa-ni söz bilen surat çekmek diýip bir zat barda. Näme suratçy ol enzamlary bilen esse bu ýazjyň şahyryň oň ähli bar enzamy ýaragy söýde. Onuň şu söz bilen surat çekmek diýilen zat ol gat kyn zat. Ol tebiği taýdan berläýmese onu öwrüdüm bolanok. Ol şu Mehmet Nazaryň özüne bar. Söz bilen surat çekmek onuň ne şu dutarda ýa-da gyzakda mansar gurarynda şu owaz alnysy ýaly şu oňat şahyrlar
Olar sözden owaz almanan başarýarlar. Sözden ýöne köýje sözlerdirine göräýmäge de şondan bir hile edip owaz çykarýarlar da. Ondan şo gulagyňda ýaňlanyp dursaň da Mehmet Nazar Baba Nazarowyň şu ýerdäki goşgularynyň arasynda bir goşgy meni has hem özüne çekdi. Aýdymsaz sunuwatynyň ussatlary Mehmet Nazar agaňyň goşgysyny köňüllerde müdümlik eýdetjek owazy öwürüp aýdym edip döretdiler hem aýdypdyrlar eken. Ine şu ýerde degişme bilen aýdylan çyn diýip bir goşgy var 4 bentden ibarat bolan. Häzir şonuň bir bendini men size aýdyp bereýin. Hemmeňiziň ýadyňyza badabat düşür. Nazarlar çaknaşyp büdüren gözel. 7 savrym 21 çenli. Akşam gursagyma sygymady gazal, orta goýdum ýogy barma çenli diýip ine şu setirler elbette hemmeňiziň gulaklaryňyza eýýäm owaz bolup aýdymy bilen sady bilen bilelikde eşidilendir diýip men düşünýän. Şahirimiziň owasyna tarap barýan ýollar bizi eglemeýän bilmedi. Çünki şahirde Söwüt adly goşgy bar. Bu goşgyny okap gören adam şahiri hormatlap, oň owasyna barýan ýollarda şahiriň goşgysyna ýüzlenmeýän bilmez. Çünki şahiriň döredüjiliginiň özünden geçýän duýgudyr pikirler hut her bir adamyň öz kalbyndan geçýär, öz aňyndan geçýär. Ine şahirde Söwüt adly şeýle goşgy bar. Kuşlar owaz eder, ýaýwan egnenni, oňorsa olaryň raýyny ýykmaz. Ine şahiriň sazlaşdyryp alşyna bir ünüs beriň. Söwütleri adam bilen deňeşdirýär. Ýadan he adamlary meňzeşlik bar göwnünni, ýagşylyk, ýamanlyk ýadyndan çykmaz. Tebigat bilen adamzadyň häsiýetini, ılalaşygyny, düşünüşini şu setirlerde beýan edip geçýär. Ýa-da uzakdan seretseň garalyp otyr, durky bilen öz aslyna örüklenen, käteler ýuwaşça ıranyp otyr, meňzep sazyn humar bolan türkmeni. Şahir şu setirleriniň ýygynyň köp nokat goýupdyr. Edil şol nokatlar bilen aňladyşy ýaly köp manyny adam bilen tebigatyň arasyndaky baglanşygy ine şeýlerek dowam edipdir-de öz okyjysyny pikirlenmäge çagyrýar. Onsoň şu ýollardan ýörep şahiriň garry ojagyna barýan ýoluň ugurundaky ösüp oturan söwütler bilen biz şahiriň öz dilini, Mehmet Nazaryň öz sözüni sözleşip, düşünşip öňe tarap ýola düşdik. Kuştany ýöne köý sözü şol bir-birini terkäpmi, bir-birini goşupmy. Oňa şahir owaz alýar, şoýardan başga bir hili many çykaryp bilýär da. Onuň öňden sen tanış sözleriň eýen başga öwüşgün berip, başga bir hili renk berip durda. Goş owazly bu dünýäden doýmadym diýip ýörmeliyär da. Goş owazly diýip alýar da. Biz onu şu iki tanjyk sözü aýtmak üçin biz aýdan näse fan söz sarp edýärler şoýarda. Şu dünýäniň owazlarynyň, şu dünýäniň heňleriniň bir şoňary bermek üçin biz näçe söz ulanýarsa, emma Mehmet Nazar alýar da goş owazly diýip goýberýär da. Onuň hemme zat ýerlerine gelip durda. Şoňaly bir hili bir garaşylmadyk, şoňaly öwrümler Mehmet Nazarda başdanım bar da garaşylmadyk öwrümler, garaşylmadyk meňzetmeler ýan gaýsyň ýa-da Ismaýlyň diýişýäri. Şo zatlar Mehmet Nazaryň goşgularyny bediyat da diňe bezemegem därler şonu beýleki şahirlerden ala böyle saýlyat da şonu üçin Bayram Jütdi fiýaly, Halil Kuly fiýaly, Gurban Nazar Eriýew fiýaly şeýle inçe şahirler Mehmet Nazara başdan düşünürler da, başdan aňdylar da şonu näme bir zat barlygyny. Şoň üçin şoňa el uzatdylar da. Şol elbette başga da o döwürde şeýle doga bagyny saylan şahirlerimiz ýaşlykdan kän ýöne Mehmet Nazaryň orny aýratyn bolup durda. Soňam ýene de bir Mehmet Nazary şol Hasan ýatlasaňam bir hili şol ýaşlygynaky ýaly şo bile okan bile terkeşen birleşme gaziýetden gaziýede redaksiýalary gatnap ýörün döwrümizdeki ýaly şu ýaş görmegi siratly şolluğunu gödüňe elýär da şu adam. Mehmet Nazar da.
Noğutlu bilen Atamrad Atabayev bunu oňatdyrdy. Hawa. Ustatlar da Atamrad Atabayev, Noğutlu Recep, Hawa. Mehmet Nazar derrew solara goşulyp bildi. Olaryň derejedine ýetäjek bolsaň, ansat däldi. Emma ýanky kömüň aýtýaly bu Mehmet Nazar sözleri şeýle bir ustatlyk bilen işletýär. Aýdaly Mehmet Nazar ýyldız hakynda bir ýerde bir fetrde aýdandy. Giyjani deşen köz ýaly ýyldızlar diýip bir ýeri. Hawa. Hütüsük bir zatlar tapýar. Onuň diňe bir oğudan sözler däl, Mehmet Nazaryň şygyrynyň jemlenişi, onuň mumu äheňi, onuň tamamlanşy eýem adamy öz dünýäsine salyp gidýär. Anam Ahmet ağa bizden käbirilerimizde şu goşgu diýilenine şu goşguda esasy pikir ölen iň soňky wagtda berilmeli diýip düşünýär. Ha. Ýöne Mehmet Nazar ağaň goşgularyny başdan ayaga çelli pikirem ýeterlik, özüniň duýgusam ýeterlik, içki sazlaşygam ýeterlik. Ödem iň ýöneki sözlerden şeýle bir sazlaşyk ýasaýa bolin. Şo sözi näme üçin men kelläme gelmedik ha diýip özüň pikirlendirýär-de. Günde ulanyp ýören sözüň, mysal üçin makalada ulanyp ýörsiň, ýa-da bir ýeri bilen söhbetdeşlikde ulanyp ýörsiň, salamlaşanyna ulanýan bolin Mehmet Nazar ağa oşunu goşga salýa bolýar, şunu näme üçin men şu wagtçylyk kelläme gelmedik ha diýdir ýa. Öýdem Mehmet Nazar ağaň goşgularyna sazlaşykdyň iň soňky sözde däl, goşgyň içindäki bogunnak sazlaşyklarym gaty ustatlyk bilen ulanmagy başarýar. Men pikirimçe Mehmet Nazar ağany edebi şahsiýet ýokmyny öňe çykaran zatlaryň birem şo mu diýenler. Onuň ýene bir aýtmaly tarapy bar. Şu Mehmet Nazar ağaň goşgularyna halky dil bar. Halkyň içindäki ulanýandylar. Şol şiwe dilinem şeýle bir ustatlyk bilen goşga geçirýär bolýan, şoň şiwe dildigini ýadyňdan çykaryp goýarýar-da. Doğru. Onuň şu goşgyny okap otyrkan ýa-ni siziň aýdyşyňyz ýaly heme gözüňden kıwrat geçýär, hem sözleriň aşagyndan şeýle bir owaz gelýär. Edil halk sanyny dinläp oturan ýaly. Hemen pikir bilen duýgu akyp barýar boly, sen özüne bendetip gitip barýar-da. Şol goşgularyny okap başlagyndan ünsüň soňup bolanok. Doğru. İlkinji kitaby ine Güller deňzi. 1954-nji ýylda doglan bolsa demek 32 ýaşlaryna ka ine ilkinji kitaby halka götürilenýär. Şygyryety söýýänler Mehmet Nazar Şahyryň bu kitaplaryny okandyrlar ýa-da sözüň güýjüne düşünýän adamlar bu dürüjlükden elbetde daşda däldirler. Ine Güller deňzi bu goşgular ýygynnysy 1986-njy ýylda halkymyza getirilýär. Kitabyň adyny ünsüňizge diýenler Güller deňzi. Biz aýdyp bileriz güller ummany diýip, biz aýdyp bileriz güller giňişligi diýip, ýöne at goýuşyny ünsürýäňizmi? Edebiýatda güller deňzi diýen düşünje mene odal gabat gelmedim. Hem ol umman, hem ol çarpynyp duran güller deňzi nenengsi täsirli. Şahyryň Güller deňzi atly kitabyny goşgular ýygyndysyna ýürüti syny beren adamlar we olar barada da gepleşigimiziň dowamyna size getireriz. Edebiýatda, ulaýtada, poeziýada zansyz zatlara zan salmak diýen bir zat barda. Emelmi, şoňa tär barda. Ýa-ni gowy mysal getirdi Ahmetde, şol ýalaňaç alan ýapraksy zatlaryny döküp gyşda sowukda duran tuutlaryň şu ellerini şeýdip şuňalet durşuny şu setirlerini aýtdy da. Şo ýerde görýäňim şo zansyz duran tuutlary guram bolsa ýa gur dälen bolsa şolary şeý diýärde söz bilen Mehmet Nazar man oňa şahylar söz bilen zan salýarlar. Zansyz zatlary zanyndyryp goýberýärler da. Şahyr barada ýazyjydyr şahyrlaryň öz ara pikirini dinläp oturmak gatdalynan şeýle ýakymlyşan üçin kän sözleriňizi men bölesim gelenok. Ýöne şu wagtky edil şu minuda çenni edilen siziň beren gurrunlaryňyzdan men netije çykarýanna Mehmet Nazar Şahyrdy diňe türkmen edebi dilini çoňlugy bilen, dolu baýlygy bilen, dolu bilmeklikden daşary ýene bir tarapy diňe göz ýetimdäki zatlary dälle, edil ýakynnaky zatlary görüşýäli, göz ýetimden aňyrda da görünmeýän zatlary ýüreginiň gözü bilen görüp syzyp duýup bilýän ekenne. Megerem şahyryň aýratyn süýjüligi, ýa-ni sadlaşyk wabatynnaky tapawutlygy ine şo zatlardan hem ibaratdyr diýip düşünýän. Anjama giç gelen ýaz ýalyk gara gözük bal, meni beren gözlegiňden anjama
uludan dem alıp göwnüňi ýykman, nazaryňa dönmegimden anjama, bir gonan bagyndan uçup gitmek kyn, köňülden köňüle göçüp gitmek kyn. Bolsa da pışırdap aýtmaga ýakyn, eşitmedik sözlerimden anjama, şol gün ýaprak ýagdy, saralyp ýagdy, şemal ne dälidi ne de bir sagdy, saňa heter bilen bakmaly wagty, gaba görten gözlerimden anjama, yürekdeş ýagyşlar iýnenne sessiz, saňa bagtly ünler hemaýat etsin, ömrümde bir gezek mehirden tessim, öz göwnümi ezmegimden anjama, sen ver edi serbi, başlary galyk, ey owadan owa, çyğlanma çalyk, meniň aýdylmadyk sözlerim bolup, damjagaşsa gözlerimden anjama. Ine İsmail'in özü bilen biz Mehmet Nazar Şahyry öwrenmeklikdäki dörejilik gözleglerimizi bilelikde durmuşa geçirdik. Şoň üçin gepleşigimiziň şu ýerine İsmail men size sag bolsun amaýdyan dörejilik toparmyzyň adamdan hemem men siziň Şahyr bilen eden jurnalist hökmündäki söhbetdeşligiňizi okap gördüm. Şonu Şahyryň dünýäsini dollygyny açmaga çalışypsyňyz. Goşgy ýaşaýyş diýmekdir dep at beren İsmail Taganyň Mehmet Nazar aga bilen söhbetdeşligi bar eken. Goşgy diýilenne, şygyryýet dünýäsi diýilenne ilki bilen esasy ornuny duýgy bardyr diýdik. Ýöne Şahyryň şygyryýet dünýäsinde ilkinji giňgerim berilýän zat ol pikirdir. Eger pikir bolmasa, diňe duýgudan şygyryň döremeýänligini açyp görkezýär. Häzir bular barada ýene de dördüçilik söhbetini studiýamyzdan biz İsmail Taganyň öz dilinden dowam etmekçi. Mehmet Nazar aga bilen meniň tanışlygym 1997-nji ýylda başlady. Şo döwürde Türkmen telewizionyasynda işleýän döwrüm, edebi gepleşik alyp barýardym. Bir günem Daşoğuz welaýatyna iş taparyna gitmeli bolduk. Ondan aňry bardyk ýerli telewizionýanyň wekillerinden soradyk Daşoğuzda söhbetdeşik taýýarlamaga kimler bar? Haýsy şahyrlar bar? Öňe saýlanýan şahyrlardan. Diýip soradyk, olaram Mehmet Nazar Babanazar bilen Recep Gelli Mejikoň adyny berdiler. Birinde garaşyp otyr, bir wagt kapydan bir ýigit ýylgyryk girdi. Bilen tek gat ýaş wagtymyz, ýani 20-21 ýaşlarymyzda döwürmiz. Geldi de, inimni sen geleniň eşitdimde geläýdim men diýdi. Şu wagt teatrda meniň sahnamy oýup durdular. Ýöne seniň geleniň eşitdikde bir salamlaşmaga geldim diýdi. O wagty biz biri-birimiziň şu metduatyň üstünden ýazýan zatlarymyň üstünden tanýadyk da. Şeýtde de Mehmet Nazar aga bilen ilkinji dostlugymyz, tanışlygymyz ýalňyşmasam 1997-nji ýylyň 1-nji aprel güni başlady. Şol iş taparynyň dowamyna söhbetdeşik taýýarladyk, goşgularyny okutdyk, kitaplaryny sowgat berdi. Şonda men entek ýüzüýüz görmedik adam, şeýle bir pesbel adam, aramyzda bolmany bir 20 ýaş tapawut bar da, welin özüň deň duşuň ýaly, hatda öz dostuň, sinpdaşyň diýjekmi, şonu ýar bolup sen bilen gatnaşyp, uly bilen uly, kiçi bilen kiçi ýaly gatnaşyp saklaýan ekenler. Ondan şondan soňra gepleşik taýýarladyk. Soň ýygy-ýygydan jaňlaşyp ugladyk. Meniň şol söhbetdeşikde aýratyn gowuran goşgym bardy. Ondan şondan soňra tas her gün diýen ýaly öýüne o wagt el telefony ýok, öý telefonlary we öýüne jaň edip Mehmet Nazar aga şo goşgyny okap berýär. Mene ýaltanmazdan soraýardym, o da ýaltanmazdan şo bir goşgyny günne diýen ýaly okap berýärdi. Şeýtde de biziň gatnaşyklarymyz başlady. Köplenç telefon üstünden söhbetdeşip bolýardyk. Pikir alşýardyk. 2018-nji ýylda da gazet üçin söhbetdeşik taýýarladym. Şoda megere Mehmet Nazar aga bilen taýýarlanan iň soňky söhbetdeşik bolsa gerek. Ondan şol edebiýata, durmuşa, döwrüň edebiýatyna, ýaşlara, garaşlaryny aýdypdy. Mehmet Nazar aga bardy aýdylanda, ol meniň halipam. Halipam bilen bir näçe tapar diýdarlaşmak, onuň halipa sargytlaryny dinlemek maňa mesir etdi. Mehmet Nazar aga bilen ilkinji tapar duşşunda ol ýolda Aşgabatdan Daşoğuza gaýdanymyzda ýolugy çökünde gabat gelipdi. Halipanyň diýdaryny görmädim ilk başda, tanamaýardym.
Soň ýolda men halipam hakda gurun edip ýandaklary şol hakda pursatlary aýtyp goşgularyndan ýatlap barýadym şonu öňdäki oturan ýaşuladym şu halipamyň özü eken. Ýöne onu tanaman soň men ilk başda üns bermändirin. Soň şoň goşgusyny aýtyp başlandy. Ýa-ni ýaşuladym izni bir näçe tapar seretdi, ýylgyrdy. Soň özüm bir bent goşgy aýtdy. Şu goşgyny bilýärmi diýdi. Soň olam iň gowy goşgulymdan biri şiiriň penjesinden tiken sogurduk, adamlygymyz üçin etdik şol işi. Şu goşgusyny aýtdy welin, siz bu goşgyny nerden bilýäňiz diýende sırly ýylgyrdy ýöne özüni tanıtmady şonda. Soň daşugy ýetenmizi halipam ýolda Daşugy Habarlar gazetiniň redaksiýasynyň deňinde düşüp galdy. Ýa-ni şu taýda düşünden men Mämet Nazar aganyň özü bilen diýdarlaşymy şonda bilip galdym. Soň halipanyň halipa sargıtlaryny dinlemek üçin ýene ýanyna bardym. Ana şonda maňa ören gyzyldan gymmatly bir topar sargıtlaryny aýtdy, goşgularıma bellikler etdi. Şonda ilkinji gede goşgymy dinläp göründi. Senden bir zatlar çıkar, goşgulanda pikir izi giderli wa diýen ýaly maslahatlaryny berdi. Şolar ýaly halipa sargıtlaryny soňluq dinlemek nesip etdi. Soň dörejilik duşuklaryna çağırdy, özüniň şagird dökmünde. Hem de goşgularyna düzedişler berýärdi. Mämet Nazar aga kän görülmeýärdi, dymmadymdy. Ýöne ýüzüňi sırly seredýärdi, aýtjak sözüň bir söz aýdýardy. Goşgularym dinlendi, başda aljyra otyrdım goşgularym halamaz. Bir zatlar diýer, sen edebiýaty kän ýakynlaşma sen goşgularyň. Bu da şolar ýaly bellikler eder diýip garaşyp otyrdım. Ýöne birden uzak oýlanyp oturdy da bir zatlar çykar diýen ýaly bellikler etdi. Kän bellikler etmeýär, kän gürlemeýän dymmadymdy. Ýöne şonuň şu jaga sözüm maňa goldaw berdi ruh taýdan. Şu gapdalyndaky adamy şu özü gürledirdi, hem de şonu köplenç dinläp otururdy. Şeýle şol öňündäki adam özü tanamaga çalşyrdy. Şoňa görä-de seniň gürleşi bar. Sen häsiýetiň ilk başda özü öwrenirdi, ondan soň senden gepleşirdi. Şolar ýalyrak bir häsiýetli, sırly, garaýşly adamdy. Ha bugün olsa şu gepleşigimizde halipamyň özüne bagşlap eden goşgyma getirdim. Süýünmez ýyldız goşgyma ady. Durmuşyň ozaldan gelýän adaty gün batar, ay doğur, yıldızlar süýnür. Ýöne bir ýyldyzyň ykbaly soňsuz, alysdan nur saçar, ýürekden söýler. Süýnme ýokdur, ol ýyldyzyň ykbalyna, meskeni oň insanlaryň ýüregi, şahyryň ykbalyna çalymdaş ýyldız, alyslardan lowurda ýar ebedi. Şygyrlardan goýup nusgulyk bir ýyz, kalbymyzda ýörelgeli ýol ýasan, dile getirseler halipam adyň diýýärler, ol juda üýtgeşik insan. Seyrek insan. Döretdiň sözlerden ýöne bir sözler, aýdymy öwürlen şygyrlaryny, gaýtylan ýa ýüreklerde ägirdim, şeýdip ýetişdirdiň ençe şagirdiň. Süýnüp gidýär milyonlarça ýyldızlar, çünki ýazylypdyr süýnmek ykbalyna. Ýöne bir ýyldyzyň ykbaly soňsuz, süýnme ýokdur, sen ýyldyzyň ykbalyna. Şu ýerde bir Mämet Nazar aganyň bir döwletli ojagyny halipamyzy ýatlap, şular ýaly gepleşik taýýarlamaň öýdi, bizi diýsen begendir ýa. Ha şular ýaly edebiýat ägirtlerimizi, nusgulyk insanlarymyzy ýatlamagy, şular ýaly bir ýatlama gepleşiklerini taýýarlamagy mümkinçilikler döretip berýän gahrman arkadagy serdarymyza tüýsürekden sag bolsun aýdýan. Goý gahrman arkadagy serdarymyzyň jany sag başlardyk bolsun. Ýyl-urt bähwitli tutumly işlerimden beýram ruwaşlyklara wesensin. Mämet Nazar Baba Nazarow üçin watan sözü aýratyn keramat derejesine ýetirilip öz dünýäsine sagdyrlan şeýle hakykat eken. Ol barada ýazanlar belläpdirler. Mämet Nazar üçin öz içki dünýäsini watan oň üçin taňrydyr diýip belleýärler. Ine şeýle pikiri Mämet Nazar aga berilen şu bahany, ine şu ýazgylary okap barýakan hakyky berilen bahadagyna göz ýetirýän. Ine şu ýerde gazetliň birini watan sözü alan bolsun diýilip bir goşgy ýerleşdirilipdir. Bu goşgym Mämet Nazar Baba Nazarowyňky. Indi şu goşgyň adyny üns beriň. Dünýä inen üçem bäbegiň suratynyň aşagyndan watan sözü adan bolsun diýip Mämet Nazar agaň goşgy setirleriniň getirilmegi bu eýem oň içki dünýäsiniň keşfini, ýangy dünýä inen perdeniniň dünýäsini gulagyny watan sözüniň adan bolup goýulmasyny sazlaşdyryp şeýle bir ýerleşdiripdirler. Onu islendik ýaşda bolup, islendik kärde bolup
okanda, görende tolgunmazlyk mümkin däl edýär adamlar. Bu da ýene de şahyryň öz içki dünýäsi bilen, şygyryýet dünýäsi bilen düýpli baglydyr. Şu pikir watan sözü azan bolsun diýilýän düşünje Hut Mehmet Nazar şahyryň ýüreginde şiňelen pikirdir megerem. Mehriban adamlar, biz şahyr Mehmet Nazar Baba Nazarowyň hormatyny daşawy sebitlerine gelemizde, daşawy habarlary gazetiniň redaksiýasyna sowulmany bilmedim. Sebäbi ol öz zähmet ýolunyň belli bir döwrüni öden iň esasy işleri hemem iň soňky işleri bolan ineşi daşawy habarlary gazetiniň redaksiýasy eken. Bebi has tolgundurýan zatlaň birem Hut şu fursatda şonu size de yetirmek istedim. Ine bizim şu oturan yerimiz, şu iş otağı, Mehmet Nazar ağam işleyen yıllarına belli bir döwür aralykda işleyen otağlarının biri eken şey. Belki de Mehmet Nazar ağa edil bizim oturan yerimizde de en çemegede oturanlar. Şu gazetin medeniyet ve durmuş bölümünü işläpdir Mehmet Nazar ağa. Daşawy habarlary gazetiniň 2011-nji ýylda çykan sany bar. Hut öz goşgulary berilipdir. Goşgularynyň agla we bölüginiň manysy bizim şu ýeten beýik sepgitlerimiz hakynda, täze taryhy döwrümizin üstünlükleri hakynda, mehriban arkadağymyzyň adamzat üçin hiçe umyka aladalary netijesinde adamzada öz erir Türkmen halkyna gelen eşreti bagty hakyndaky Türkmen halkynyň milli gymmatlyklary hakyndaky goşgulardan ibaret ekeni. Arkadagy ýyllarymyzda daşawy habarlary gazetiniň öz sahypalaryna girden ýene bir täzelikleriniň biri şahyrlar daşawy hakda diýip atlandyrylan rubrika aslynda erir adamlar. Bir näçe ýazgy şahyrlar goşgulary berilýän eken. Şu ýerde de Mehmet Nazar Baba Nazarowyň daşawy sebitlerindäki ady şahsiýeti öwürlen beýik şahsiýetleriň hatirasyna düzülen şagyrlary şu ýerde yerleşdirilipdir. Mysal üçin şu Aşyk Aýdyň şahsiýetine ýüzlenilen bir goşgusyny hut ine daşawy habarlar gazetine gelemde men gabat geldim. Olam Aşyk Aýdyň piriň içgepletmesi diýilip atlandyrylypdyr. Ýa-da Tumulu garly bilen Sapar Bekiň iki çäkligi diýip atlandyrylan goşgusy bar. Daşawyň öýläni, ýa-da hem dünýä gelen ýeriň ýa-da was hakynda hakykat atly ine bir näçe goşgulary daşawy habarlar gazetiniň sahypasyny berýär otyr. Adam bu dünýäden gidenden soň gowlukda ýatlansa, adam üçin iň gow baxt şu. Mehmet Nazarym şeýle bagta biýeser bolan adamlaryň biri. Çünkü haýsy döwrelerde nirede bolsa da Mehmet Nazar hakynda gep gozgalsa, onu dosýarlary gowlukda ýatlaýarlar, ýaxşylykda ýatlaýarlar. Çünkü Mehmet Nazar'ın özü gowu şahirdi. Indi gowu adam bolman gowu şahir hem bolup bolmaýar. Sebäbi adamyň şahirin ýüregindäki gowuluklar onun setirlerine çykyp onun nähili şahsiýetligini ma'lum edýär. Indi men Mehmet Nazar bilen 80-nji ýyllaryň başynda ol Velayet gazetine işe gelende tanıştım. Şondan beri bilýän onu. Velayet gazetine gelmezden öň üniversiteti gutaryp özüniň dogulan ýeri, önüp ösen ýeri Aktepe etrabynyň Vatan diýen gazetinde işledi. Ondan soň beri geçti. Şol döwürlerde de Ayatyn Zehilni şahir hökmünde tanalyp başlanan döwrüdür şo. Şo döwürde onu Daşkentde ýokary part mektebine goýberdiler. Şu mektepte 2 ýyl okap gelenden soň onu radio gepleşikler vilayetde bardy. Şoňa başlyk goýdular. Şu ýerde bir näçe ýyl işledi. Soňky döwürde şu daşawy habarlary şu bizim gazete gelip işledi. Mehmet Nazar'ın goşgulary hakynda aýdanymyzda şeýle bir setiri var Mehmet Nazar'ın da. Ocak garip görüner, otsuz bolsa, biz oňup bilmeýäs ýürege sıkman diýdi. Şu ocakdaky odyň alawlanyp duruşy ýaly şahirin ýüregem şoň ýaly alawlanyp durýar diýen manyny berýär-de. Ene şu biz oňup bilmeýäs ýürege sıkman diýse şu ýüregini şiiresini setirlere geçirýär şahir. Ýürekden çykan şoň ýaly goşgular okujularyň ýüregine baryp ýetýär. Şonuň üçin Mehmet Nazary gowu şahir hökmünde onu okuyan, onu tanıyan adamlar gaty sylaýardylar, hormat goýardylar ona. Mehmet Nazar'ın goşgularyny ýene bir aýratyn tarapy onda çuňur pikir bar.
çoňur duýgulara ýugurulan goşgulary bar. Pikir goşgulary da bar. Pikir goşgu diýenimiz şahyryň dünýädäki hadise, wakalara, adamlara garaýşy hakynda aýratyn goşgulary bar. Adamlara bir ýagşylygy ündeýän, mertligi, adamlara mehribanlygy, insanperwerligi ündeýän goşgulary bar. Şonuň bilen hem terbiýeçilik ähmiýeti de uly şoň üçin hem. Soňky çykan kitabynda ejizlik etme köňülüm diýen bir goşgusy bar da. Şonda aýdýa, ejizlik etme köňülüm, yitirmesen sözüňni diýe-de. Daştek maňlaýdan dömsün, bol özüňe dözümli diýe. Bu şahir özüne şeýle diýmek bilen okuja aýdy. Sen hem şonuň ýaly bol diýe-de. Hiç kynçylygyň öňünde diýe ejizleme, mert dur, özüňe dözümli bol diýjek bolýar. Ana şonuň ýaly mazmunda goşgulary kän Mehmet Nazaryň. Adamçylygydan aýtsam, bir göwnü açyk, hiç kime yamanlygy ýok. Haçan da Aşgabatdan yazıcı şahirler gelse, Hökman Mehmet Nazaryň öýüne barardylar, duşuşup, göwnüni göterip, hormat goýup giderdiler. Bulan bir adam üçin uly mertebe. Ýöne Akmal Ýergitdi. Ilimiziň atly şahiri, hemmeň söýgüli şahiri Mehmet Nazary ýatlap, şol hakynda bir gepleşik bermek üçin Aşgabatdan ýörüýte gelipsiňiz, ol uly zat. Biziň yurdumuzda, edebiyatda, ilmda, zähmetde at goýup giden adamlar hatyrasy belentde tutulup ýatlanylýar. Ene şunuň ýaly zatlara uly mümkinçilik berip goýan arka dağlı serdarymyzyň janlary sağ, ömürleri uzak, işleri rowaş bolsun. Mehmet Nazar ağaň poeziýasyna ýaňam aýtyp geçişmeýäli, ol ähli zat halkyň öz jümmüşinden alýady üstüne täze bir öwüşkün, täze pikir duýgudan hem donu geýdirip gaýtadan halka berýär bolyn, özüne bendetip barýar da. Onuň ýanky şu gepleşik üçin taýýarlyk döwrüne siziň bilen ýanky merkez kitaphanada arhivleri bilen tanışdyk. O ýerde ýani Ahmet ağa da aýtyp geçdi, Italmaz Nuriýewiň, Bayram Jütdiýewiň, Maralana Nurwanyň Mehmet Nazar ağa hakynda ýazan makalalary, beren bahalary bar eken. Hem şu döwrüň 70-nji ýyllaryň goşgulary bilen 80-nji ýyllardaky ýazan goşgularynyň arasyny ikisini deňişdirip görýän göre gatyr ýetgeç tapawut ýok. Bu da şol zehiniň gerenine şaglap geleni edil, çagwa goýan ýaly şaglap gelenligini görkezýär. Ýa-da kömek agam aýtşaly 70-nji ýyllardaky äger biziň türkmen ýaz şahirleriniň arasyndan saýlanyp Mehmet Nazar olup çykaýmak ýeňil ýelpaý iş däl. Sen öňüne gaty lehen ustatlar ýatýar. Durmuşyň, edebiýatyň jümbüşinden geçen, onu da şol o döwrüň ýaz şahirleriniň içinden sen özüňi Mehmet Nazar ýa-da Gurban Nazar ýa-da Halil Kulu diýdiräýmek ýa Ahmet Almurat Kömek Kulu diýdiräýmek ýeňil ýelpaý iş däl. Ýöne şeýle sözüňi bölesim bele şol Ukrainada Lvov şäherinde bir ýaş şahirleriň duşu geçende Mehmet Nazar şeýle bir derejede şurardan saýlanypdyr. Bu şeýerlerini sözme-söz terjime edilýär. Türkmençeden Rusça sözme-söz terjime edilýär. Şol sözme-söz terjime edilende de şonu okapdyrlar daňyrda. Ondan Mehmet Nazaryň ak ýalyn diýdi. Ýaly ýatadym ak ýalyn. Soğuk ýurtlarynda ýa bizde de gar sırgyny pırlananda, towlananda şonu Mehmet Nazar ak ýalyn diýip ýazypdyr da. Olaryň diline de bir täzelik gelýän ýaly bolýandyr da. Hemem asmandaky garalaryň şekilde Mehmet Nazar uçýan gara tegmiller diýen ýaly bir hilip alypdyr da. Onuň o ýurtdan ýaz şahirler deň düşen zaňa sizde şunlar bir şahir bar, gaty tüskädeni diýip Gurrunga teatradan Ahmet Uran Efes Mehmet Nazar hakynda şunlar kän öwül sözler aýtdy. Ol biziň belli şahyrymyz Ulusat Ahmet Uran Efes. Ondan ol bize bir gün Mehmet Nazaryň şaýyrlarynyň rus dilinde iň uly gaziýet, döwrüň uly gaziýet, literaturnaýa gaziýetde Mehmet Nazaryň şaýyrlaryny rus dilinde çapdan çykdy. Mehmet Nazar ağa diňe türkmen gaziýet jurnallaryny däl, rus diline çykarylýan şol döwrdäki durly ýerlerde çykan neşirlerde de döredçiligini halka ýetirip durupdyr. Hem oň öz döredçiligini ýörüýte terjime edip ýazan adamlarym bolupdyr. Ine bu ýerde bir näçe gaziýetler hem jurnallar bar, ine kitaplardan bar. Mysal üçin Literaturnaýa Rossiýa, Literaturnaýa gazeta, Komsomolis Turkmenistana,
Taşavuzskaya Pravda, ine berde Aşgabat Rus diline şol döwür çykýan jurnal ýa-da ýene de has irki döwre degişli bolan Aşgabat jurnaly. Şu gazetdir jurnallarda Mehmet Nazar Baba Nazarowyň goşgulary, döredüjiligi, hekaýalaryny nämer Rus diline terjime edilip, Rus okyjylaryna da yetirilip durulypdyr. Bu bolsa şahyr Mehmet Nazar Baba Nazarowyň diňe türkmen okyjylarymyza däl, Rus okyjylaryna da döredüjiligi bilen hyzmat edendigini subut edýär. Şahyr Mehmet Nazar Baba Nazarowyň orta bilimi alan Ak Mektebiniň kapysyna geldik biz. Biziň bu duran yerimiz Daşawuz welaýatynyň Aktepe etrabynyň 1-nji orta mektebi. Ine şu bina 1963-nji ýylda gurulyp ulanylmaga beripdir. Şu çäklerdäki 1-nji orta mektep ozallar edil şu ýerinden öň bizden ilerde ýagny günorta tarapda 1-nji orta mektep bar eken. Onsoň ol mektep üçin täze bina ýürüte gurulyp ulanylmaga berilipdir. Şahyr Mehmet Nazar Baba Nazarow 3-nji synpa çenli 1-nji orta mektebiň öňkü köne binasyna soň bolsa ine şu mektep açılıp ulanmaga berilenden soň 4-nji synpdan ine täze binasyny okap başlapdyr. Bu 1-nji orta mektebimiň binasy 1963-nji ýylda gurulyp ulanmaga berilip 1964-1965-nji okuw ýylyndan özüniň okuwçylaryny kabul edipdir. İlk açylan ýylyny 640 okuwçyny kabul edip bilipdir. Ine nesilliň sanynyň artmagy bilen edil häzirki wagtda Daşawuz welaýatynyň Aktepe etrabynyň 1-nji orta mektebi 1300-den gowrak okuwçyny kabul edýär, okudýar, bilim berýär, durmuşa sary ak pata berýär. Bir zady ýene aýratyn bellätmez gelýär. Şahyr Mehmet Nazar Baba Nazarowdan başga da bu mektepde orta bilim alan okuwçylaryň arasynda ýurdumyzda belli bolan Türkmenistanyň halk ýazyjysy Şamrat Taganow hut şu mektepde orta bilimi alypdyr. Bu mektepde zähmet çeken hemde häzirki wagtda zähmet çekip ýören mugallimler ine şular ýaly watanymyzyň taryhyna ýyz goýup gidip bilen ogullary şu mektebiň beren biliminiň bardygy üçin şeýle buýsanýarlar, gowanýarlar. Häzirki wagtda da edil şolar ýaly watany munasyp ogullaryň, gyýdylaryň ýetişmekleri üçin mugallimler ihlas edip zähmet çekýärler hemde bilim ulgamyny nesiller üçin döredilip berilýän mümkinçilikler üçin mehriban arkadagly serdarmyda alkyş baryny aýdyp zähmet çekýärler hem bilim alýarlar. Edil adamlar, ine şahyrynyň hormatyny biz hut şahyryň okap bilim alan otaglarynyň birine biraz eglenip käbir söhbetler size getirmekligi göwnümizde jaý gördük. Ine biziň söhbetleşimiz Jumagul Hojamiedowa. Jumagul Hojamiedowa ol ömrüni mugallimçiliga bagyşlan diýen taryh hünärinden bilim alyp şu mektebe gelip mugallimçilik eden ýyllaryny hut Mehmet Nazar Baba Nazarow hem okutmaklyk mugallimiň paýyna düşüpdir. Jumagul mugallim 35 ýyldan gowrak şu mektepde mugallim bolup işläpdir. Ine siz mugallim bolupsyňyz, şahyr Mehmet Nazar Baba Nazarow okudypsyňyz. Siz özüňiz şu owada ýaşaýadyňyzmy? Nerede okudyňyz? Haýsy mektepde näçe ýyllap zähmet çekdiňiz? Şolar barada aýtsaňyz. Özüm şu mektepde 11 ýyl okuryp 64-nji ýyl Aşgabatdaky häzirki Magtumulatyňdaky Türkmen Döwlet Üniversitetiniň taryh fakultetini okuryp, bu ýere 69-njy ýylda taryh mugallimi bolup geldim. Şu wagtlarda häzirki döwür ýalyk däl diýeni, onda da biz şu özümiziň okuwçylarymyza berýän ünsümiz, olaryň şeýle aýratyllyklaryny öwrenmekligi, üniversitetde öwrenip gelenden soň şu okuwçylara her haýsynyň özüniň häsiýeti bolança häsiýetnama berip bilýärdik. Siz ne 35 ýyl mugallim bolup işläpsiňiz, öz orta bilim alan mektebiňizden durmuşa ýokary okuwa ak pata alyp gidip, ýene-de ýokary bilim alyp täzeden dolanyp gelip bu ýerde işläp urapsyňyz. Ine hormatly diň jalşa çykanyna da Jumagul mugallimyň 20 ýyldan gowrak wagt bolup gelýär, şeýle dämi? 2004-nji ýylda şu
Dinjalşa gittim. Şoňa çelli 35 ýyl şu mektepde öz deňduşlarym bilen, halipalarym bilen şu mektebiň büdüriniň kakasy Alty Öwez diýip men taryh mugallimimdi şo. Şonuň meni urukdurmagy bilen men taryhçy mugallim bolup geldim şu mektebe. Görýäňizmi durmuşda nähili ýakymly saatlaşyklar bar. Indi Jumaul mugallim, siz üçin ýakymlydyr. Ine 20 ýyldan gowrak siz diýinjalşda diýäňizde, şonça wagtdan soň ine öz okudan sınıp otoglaryňyza gelmeklik sizi tolgundurýandyr elbetde. Tolgundurýar. Şu müdür telefon edip şu okuwçynyň atyny Mehmet Nazar, Baba Nazar hakynda gepleşip taýarlamaga gelýärler diýip aýdan wagtyndan bäri şu hakynda ýatlap geljekmişler diýende men şol okuwçymyň sesi kulağımdan gitmedi. Häzirim şolaryň sesleri kulağımda ýalňlanyp dur. Şeýle mehriban okuwçylarymdy. İçinde şonuň ýalak sport ustatlary bolanlarym bar. Şahir, Mehmet Nazary ýaman gowy görýärdim. Jumaul mugallim, men hem size mugallim diýip ýüzleneýin sebäbi Mehmet Nazar, Baba Nazar ýaly zehinli ogullary ýyl içinde bir okudyp, bilim berip ýetişdiren adamlara biziň hemmämiziň mugallim diýmäge biz borçludyr, hakymyz bardyr diýip düşünýän. Mehmet Nazar, Baba Nazarov haýsy partada oturmuşdy, haýsy hatarda oturardy Jumaul mugallim? Şu 3-nji hatarda oturýardy. Men görüp oturýardym da şu ýerden edil maňa hemmesini hem görýän. Ýöne aýratyn şol seredip şeýdip göllärniň wagtlary gödegime gelýärdi. 3-nji hataryň 1-nji oturýardy. Ondan maňa eger ruhsat berseňiz, men siziň öz okuwçyňyzyň, halkymyzyň şahir ogly Mehmet Nazar, Baba Nazarowyň mektep ýerlerine oturan oturgujyna hataryna geçsem, siz hem öz ýeriňizde mugallimin ýerine otursaňyz, biraz şol ýyllar barada ýene-de söhbetimiz uzaldaýsa. Bor, geçäýdim. Mehmet Nazaryň oturan ýerine geçäý. Bolýa, sag bolun. Ine edýät adamlar nenen ýakymly şahyry ýatlamak, oň okan otogyna gelmek, oturan oturgujyny oturmak, ine mektep partasyna geçmeklik, sınıp otogyna girmeklik, diňe şahyry ýatlaýanlygymyz üçin adamy tolgundurmak bilen çäklenmän, molum bolup işleyen yaş yıllarınızı, halipa bolan yıllarınızı sizin ýadyňyza salsa, ýani aýtdyňyz ýaňy okuwçylarymyň sesleri gelip dur kulağıma diýäňizde, menim hut edil şoň ýaly duýgulary başdan geçirýän bu toprak, bu ýerler daşagyz çäkleri bolsa-da, her kimiň öz akbalyna, mektep ýerlerini ýadyna salýar, öz bile oturan partadaşyň ýadyna düşýär, bile oturan ýollaşyň, mektep ýerlerine sana aýratyn sereden molumlar ýadyna düşýär. Hemme molumlar gözüňden geçýär. Menim edir şo duýguny şu wagt başymdan geçirip oturýarym. Ondan şu okuwçylaryň arasynda Mehmet Nazar aga saýlanardymy şo döwürlerem? Şu wagtlaram şonuň zehininiň barlygyny iki sefer ýadyp geleninden men duýdum şonu. Soň men taryh mugallim bolandan soň ony türkmen dili edebiyat mugallimine Bayram Amanýazow diýen güýçli mugallim bardy. Şoňa görkezdiýdim. Soň ol diňlemez diýdi. Şo türkmen dili edebiyat mugalliminiň ýanyna özüm gitdim. Barıp gürrüňdeş bolduk dogurdan bir kapiýasy diýdim. Dogry gelýär diýip şey diýdi şo. Sözler saýlaşmalylar, tetirler. Şo zatlaryna kömek berdi türkmen dili edebiyat mugallimi şeýdip. Onun zehininiň barlygy mektep döwründe de belli boldy. Mektebinde diýbar gaýatynda da şonuň goşgulyklary çykdy. Şu 7-nji sınıfda belli bolup guratda şonuň özüniň zehininiň barlygy. Men ona maslahat berdim. Sen şu üniversitede men türkmen dili edebiyat fakültetine okuwa bar diýip şeýdip maslahat berdim. Şoň bilen hep şo okuwa gidip şol Ýokary bilim adyndaky Türkmen Döwlet Üniversitetini uktaryp gelip daşow habarlarynda işledim. Hadiýen gördüm men, köp gödekler gördüm. Şol wagtlarky etrap gazetinde de işläpdir. Bir gedek şu Mehmet Nazaryň ejesiniň kakatynyň ýanyna baryp oğlanlarynyň şeýle zehininiň barlygyny, oňa sizem kömek ediň, goldaň diýip baryp maslahat berip gaýtdym. Şuň künde ýatlap otursaňyz, ulu hormat biziň öz okuwçymyzyň şo derejäge ýetenine bizem begendik, gowandyk. Soň meni sorabam geldi.
Qıynanda Mehmet Nazar'ın yaşı qıysığı keni. Ol özünün şu qıysığı ömründe Türkmen edebiyatında ulu iz kaldırdı. Yazan qoşquları, ilhalar, vatan üçün, bizim halkımız üçün, Türkmen edebiyatı üçün qımmatlı sarpalanayan qoşqular yazdı. Şonun yatlap gelip oturanında öten geçerleri yatlap şeydip hormat koymaklığa mümkünçülük bererlik üçün Qahriman arkadağlı terdarımıda köp tağ olsun aytiyan, olorun jağalları tağ olsun, tutyan işleri mudama rovatç olsun. Şeyle bolsun. Cümägül molum, size yine de käbir sowalanma, tarihten okutyan ekeniňizde. Ol Mehmet Nazar Şahir edebiýaty türkmen dile ökdi bolanlygy öz-özünden düşnükli diýip düşünýän sebäbi oň söz ustady boljakdygyny çağalygyndan ýem zihiniň bolanlygy hemmämize mälim. Ýöne tarih sapagyndan nähili okardy? Tarihten şu edil tarihi biletim gelýedi. Bizim tarihimizi biletim gelýedi şu wagtlary. Şu hemme zady biletim gelýedi, şeýle de hille okuwçydy. Şu aýratyn saýlanyp oturýardy. Şonuň üçin şu şey ýokmy, barmy diýip sereden bilmän alýadym. Şu oturan ýerine, siziň ädirki oturan ýeriňizde. Gelen wagtym şu sapakda. Sapakdan başga wagtlaram maslahat sorap barardy. Eýem mugallim bilýär her okuwçynyň nähili häsiýetini, nähili okuýubynyň bardygyny. Soň şoňa maslahat beren üçin soň köp gezek iýdep geldi ol meni. Mektebe geldi. Mektebe gutorp giden soň? Giden soň geldi. Daha şu gadyetinde işläp ýören wagty. Näçelik alardy tarih sapagyndan baha? O diňe 4-5. Şeýlemi? Mudama taýýarlap gelýärdi. Şu sınıftaşların içinde en zehirli okuçuların biriydi. Şeýlemi? Siz aýtdyňyz ýaňy şu otaga giremden okuw otagyna şeýdip serederdim. Şonuň bolaryny isleýän bolmaly. Şu barlygyny isleýän, ho, şu bamka birden katapaklarynda zıptıraýmasyn, şu özüniň zehini köýmesin diýip şoň baryny ýogyny habar alýardym mudama. Şeýlemi? Olam meni gowy görerdi. Mudama Doğru, ol gowy görýänliginiň suwutnamasy ýaňy siziň öz aýdan sözleriňiz bar. Bir gezek 2 setr getirdi, soň 4 setr getirdi diýip ýakynlyk gören bolmaly. Tarih mugalliminiň ýanyna getiripdir. Ýöne bir zady aýratyn aýtmaly. Şol Mehmet Nazar Şahirde soň-soňlarym köp ýazmaklyk endigi däli, düýpli ýazmaklyk, çuňur ýazmaklyk, gysga setrlerde, az setrlerde uly dünýäni bermeklik häsiýeti bolupdyr, zihini bolupdyr da şoň. Molum siz bilýäňizmi? Şahiriňizde molumlara ýüzlenýän horma datly goşgy bar ekeni. Ha, şonu şu goşgyny saňa bagyşlap ýazdym mugallim diýip geldi. Soň häzir aýdypam berdi ýöne, soň getirip berjek diýip gitdi de soň gelmedi. Men ýa soň sataşmadym. Şonu saňa bagyşlap ýazdym diýip hormat diýen goşgyny saňa ýazdym mugallim diýip gelip men bilen taramlaşyp mektebe gelip gitdi şo. Egerde makul görseňiz, ruhsat bolsa, şol goşgyny saňa getirip berjek diýip gidip soň dolanyp gelip bilmedik okuwçyňyzyň şol goşgysyny hut oň öz ýerine oturup men size okap beräýin. Ören hoşal bolardy. Şeýlemi? Ine, onda başlaýyn hormat. Dünýäň aladasyn serini jemläp, paýhas var ýar, ihlas var ýar ädimläp, birden gün sägin ýa meňden güjöňläp, salam ýurlaş mugallim. Zeminiň jehegi ýaşyl agaçlar, şapırdysyn keser egiler başlar, paşardylar hormat deňizin gulaşlar, salam ýurlaş mugallim. Ağladım. Tolgunmaň molum. Elbette menim tolgunýan ýöne dinlemeklik ýakymly tolgunmaňyda da men düşünýän. Berjek diýip gelmedi. Akbal durmuş elbette tebigatyň elini, adamyň ömri. Ýöne gowy zat okuwçyňyz ýatlanýar, ýa döwrümiz mümkinçilik berdi. Şu dinlemer tolgunşyň asy çägi ýok, dün şey diýdiler we gejede gözüme gelip durdy şu çağ. Şeýlemi? Mugallim dowam edäýinmi? Sınıf yolbaşçısı bolan soň şonuň ejesi atası ornunda bolýamdy. Şonuň gynananda gynanýan, begenende begenýän.
Sebäbi mümkin däl tolgunmazlyk. Sınıp ýol başçysy bolup, tebigatyň beren uzak ömrüni ýaşap, emma ýergiden okuwçyňyzyň zehinini ýatlamak, zehinini guwanmak, hawa bu zatlar elbetde hemmen tolgundur. Ýa mugallim dowam etsem bolarmy? Böyle. Dünýäni ýylatjak çilleň soňuny, göýe gyzyl şapak ykbal daňyny, gözellik baş egýä onuň öňüne salam ýollaş mugallim. Täze ýylym oňat päli beslener, dünýä wakyp salam diýip seslener, hem asmandan hem zeminden ses geler. Salam ýollaş mugallim. Nähilgiň ýazypdyr. Bütün barlyk, bütün zemin, bu tebigat, hatda gözelligem başa gerdi ýa mugallimiň öňüne salam ýollaş mugallim diýip. O goşuksyny getirip berjek diýip, şo wagtda aýdyp berdi, şunu okady men ýanymda, ýatdan okady. Aýtdy ýöne. Men ýa-da şu ýaly getirip berjek diýdi. Şu ýadygylary men size goýup giderim. Sag bolun. Mehmet Nazar şahyryň mugallimi bilen, sınıp ýol başçysy bilen men aramda boş duran hatarlar, oturgyşlar, ol hiç ýyly boşlugy aňladanok. Şu mektepden Kısancık gıyıd oturuyordu. Şeylemi? Barıncı hatarda. Barıncıda gıyıdlar. İkincide yine oğlun, o son Mehmet Nazar'da gıyıd adaраktı. 90 gıyıd vardı, galın oğlundu. 25 okuştu. Şu sınıpdaşları ne kilser etýädi? Ýaş şahyra. Goňgur ýediler. Ey, maňa da ýazyp ber goşgy. Men ene şo gıydy goňgur ýen diýip degişerdiler. Şoňa gaşlap goşgy ýazyp ber diýip şey diýediler-de. Ýazyp gelýän diýip şey diýip jogap berýärdi. 10-njy sınıpda ýap şo oğlanlara da goşgy goşdy, gıydylara da goşgy goşdy. Onu ýöne şo redaksiýa goýup bilmedi-de, gadyata. Soň şo universitetde okan döwürleri şo ýerde ýam gadyatlarda çykyp uran bolmalan goşdylar. Mugallim, okan döwürleri. Jumaul mollum, siz gynanmaň. Mehmet Nazar Baba Nazarowyň mektep okuwçysy kada gazetlerde çykan goşgulary bar. Türkmenistanyň Döwlet Medeniýet Merkeziniň döwlet kitaphanasynda bir neşirler bilen gyzyklanyp oturkam, oňa gawat geldim. Gelin bilelikde häzir şonu göreliň, sizden begenersiňiz. Ine biziň elimizde şu ýerde Daşoguzyň etraf gazetleriniň biri var, Watan diýilip atlandyrylan neşir. Şu ýerde 1969-njy ýylda Mehmet Nazar Baba Nazarowyň 2 bentden ibarat bolan goşgysy yerleşdirilipdir. Öz döwrüniň siyasi jemgyýetçilik durmuşy bilen baglanşykly şol 2 bentden ibarat goşgysyny Mehmet Nazar aga Watan gazetine beren ekeni. Inni ol döwür şahyr 15 ýaş töwerekleri bolýar. Heniz mektep okuwçysy ka Mehmet Nazar şahyr goşgy ýazýan ekeni. Inni ondan öňki maglumatlary men tek belki de dörejilik gözleglerimiziň dowamyny bize gawat geler. Şonu onu alıp size ýetirirdi. Inni 1970-nji ýyllaky etrap gazeti bolan Watan gazetini Süwseke şatly 3 bentden ibarat bolan şahyryň goşgysy çap edilipdir. Bu goşgy adalatlyk, adamlara hoş niýetli seretmeklik, päli bolmaklyk barasyndaky pikirleri özüne jemläpdir. 16 ýaşynda şu goşgyny gazete beren ekeni. 15-16 ýaşly oglanyň şol döwrüň hakykatyndan söz açyp bilýän dörejilik pikirleri bar bolsa, diýmek onu şahyryň edebiýat älimini özüne degişlik orny eýem tapyp ýören bolandygyny suwut edýän pikirleň biri diýip düşünýän. Üniversitede okuyan döwründe de birinji ýaş döwründe geldi. Mugallim, men seniň aýdanyň edip şo ýerde de häzir edil seni gowy görüşüm ýaly mugallimlerim bar. Şolar maňa maslahat berýär. Şoň esasında men goşgam ýazýan diýip şo wagtlary gelip menden habar alyp giderdi. Taliplik döwürlerine de gelip salam. Taliplik döwründe de gelip menden habar alyp giderdi. Sizin okan üniversitede menem okap ýörün diýip begenip gowanyp gelýärdi. Şeýle gow gatnaşykda boldyk da şu nähil düşündireýin. Şu çağa edil öz çağam ýaly içini döküp aýtýardy maňa. Menem maslahat berýärdim-de. Dogry. Hemmesi bilenem oňal bolup bolmaýar. Ýöne şu zehini barlygy şu wagtdan eýem belli de oň özüni alyp barşyndan, şu gepleşinden, hormat goýşundan şu zatlar ýadyma düşýär şey diýen.
Moğlum doğrusu Mehmet Nazar Şahir hakkında, sizin okuçyňyz hakkındaky söhbetden hiç sowulup gidetimiz gelen ok ýöne hemme zat barada. Şahirin ine diýen ekenäside, muallim men öz taryhymyzy bilesim gelýär. Men hemme zat öwrenesim gelýär. Hemme zat bilesim gelýär diýen ekenne. Edil şon ýaly Şahiri ýatlaýar kap oň özü hakkyndaky hemme zatlardan, hemme maglumatlardan azajygan bolsa, gysgaçygan bolsa biz gepleşiň üstü bilen halkymyza ýetirmeklige çalışmaly. Şoň üçin şu gysga wagtda eden söhbetimiz biz üçin şeýle ýakymly boldy. Size biz tüý sürekden sag bolsun aýdýar. Ine şeýdip ömrüňizi bahş eden hünäriňiz bolan, kesipkäriňiz bolan mugallimçiligiň netijesinde, çeken zähmetiniň netijesinde atly awraýly bolup ýaşap ýören, dünýeden öten ustad, ogul gyýdylan mugallimi bolup şolaryň awraýyna gowanyp ýaşamak, uzak ýaşamaklygyň size nesip etmekligini bilse-de tüý sürekden arzu edýär. Köp sag bolun beren gurrunlaryňyz üçin, ýatlamalarynız üçin. Sağ olun. Gelip men okuçymy, Şahir okuçymy ýatdak gelenigde sağ olun. Şöyle gepleşikleri alyp barmaklygy şoňa mümkinçilik töreden Gahrman arkadagymyda, arkadagy serdarymyda sağ bolsun aýtýan köp-köp. Boy olaryň janlary sağ bolsun, ömürleri uzak bolsun. Sağ olun Jumaul moğlum, eden arzularyňyz hasyl bolsun. Ine görýäňizmi, arkadagy ýyllarda, täze taryhy döwrümizde ýaşlaryň, nesillerin zehini başarnygy okuýuwyna görä ogurlara gönükdirmeklik üçin nähir uly mümkinçilikler döredip berilýär. Edil sizin mektep okuwçysy bolup okan döwürleriňiz ýa-da şol Şahir okuwçyňyzyň okan mektep ýyllaryndan juda parhly ýyllarda ýaşaýar biz bu wagt. Şoň üçin hawa hemmemiz guwanýas, buýsanýas. Zehinli Şahir Mehmet Nazar Baba Nazarowyň sınıp ýol başçysy, oň üçin ahlas eden mugallimi, ine ta 80 ýaşa golaylan Jumaul moğlum häli häzirem öz okudan okuwçylarynyň üstünlüklerini, ýeten beýik derejelerini gowanyp, döwrümizde alkyş aýdyp, mehriban arkadagly serdarymyza şu häzirki nesiller üçin, ötenler üçin edýän ahlasını şeýle razy bolup inhe bagtly döwrümiziň bagtyna gowanyp ýaşap ýör. Jumaul moğlum size köp sag bolun. Ine men häzir öz okuwçylaryň şu mugallim hakynda Mehmet Nazar men gyzyklanıp gördüm ölen, ýani rus diline terjime edildi goşgulary, özbek diline, kazak diline, belarus diline terjime edildi de, şol men edil bir kilden bäri şu özbek edebiýaty bilen gyzyklanıp şonu terjime edem soň Mehmet Nazar agaň özbek diline terjime edilen goşgularyny okap gördüm. Sizem gatga bolýaňyz, terjime işi misal üçin bir halkyň medeniýetini, dilini, öz halkyň ruhuna goýlatyp bermeler, ýani kabul etdirmek üçin, şu terjimeni okutdurmak üçin özbek diline şeýle bir terjime etipdirler. Tas Mehmet Nazar agaň ulanyň sözlerini borşal geçiripdirler. Hiç ýani sazlaşgam ýetenok, owadam ýetenok, içki duýgam ýetenok. Bu heme ýani bu terjimeçiň ustadlygy, heme Mehmet Nazar agaň indi elbetde özbek türkmen halklary bir-birine goňşy ýaşan halklar näçe asyrlar boýy medeniýeti, dili, dini hem bir-birine gaty boly, oňa täsir bardyr ölen. Men esas täsiri şol Mehmet Nazar agaň söz ulanyşdaky ustadlygyny gördüm. Alsa başga da Mehmet Nazar agadan beýleki şahirleriň terjimelerini okap gördüm özbek diline bolen. Ýöne Mehmet Nazar agaň özbek diline edilen terjimetini gaty ustad gördüm. Edil şol özbekçe okap barýan boly, şoň türkmençe görnüşi aňyna gaýtanap durdy. Terjimeçiň ustadlygy gerek. O terjimeçiň ustadlygy ilkinji nowatda gerek bolen. Ýöne ýazgyň, şahirin söz ulanmakdaky ustadlygyny onda kim makagaramyk diýjek bolen. Ýani şol Maralany Nurwany ýatdyňyz, ol nakkaşdan, şonuň Mehmet Nazar hakynda bir makalasy bolmaly. Ha. Şol makalasy, şol dörejelik eden onuň bir feljermesi, şeýle bir oňatlat boldy. Ol şol döwrüň okuyucularını Mehmet Nazar açıp berdi. Maral Ana Nurwanyň Mehmet Nazar Şahiriň dörejilik hakynda ýazan sözü taqdim atly makalasy ýene-de Şahiriň şu iki setirine ýüzlenmekligi getirdi.
söz adamın öz-özüne çıdaman ahir bir gün açış eden zadydyr diýip. Ine Mehmet Nazar Şahyryň adamdaky söz üstü bilen edilen açışyny Maral Ananurova ine şeýlerek düşündirýär. Umumlukda alanda şeýle bir hakykata göz ýetirýän. Şahyryň her bir goşgusyny okandan soň adam özünü tanamaklyga tayyar bolýar. Hemem ýene de bir zady aýratýan size nagtamak isleýän. Maral Ananurowanyň Mehmet Nazar Şahyryň goşgularyna nähili ýagdaýda benni bolýanlygyny ine şeýle ýatlamalarynyň üstü bilen ýazypdyr. Iň söýgüli saz ussadym Jebbar Han Sehet ussatlyk bilen sazy çalýaka men Mehmet Nazar Şahyryň goşgularyna gümra bolup, benni bolup gidenimi ýatlamak isleýän şol pursaty beýan edýär. Bu ýerde saz bilen sözüň utgoşyklygyny, saz bilen owazyň edebini sazlaşdyryp ortağa çykarmakda Jebbar Han Sehet ýaly ussatlaryň çalýan sazynyň ýanyndan Mehmet Nazar ýaly Şahyryň goşgularynyň bililikde utgoşmasyny ortağa çykarýar. Bu da Edil Jebbar Han Sehet'in saz ussady bolşy ýaly Mehmet Nazaryň söz ussady bolup bilendigini ine şu makalany okanyňdan soň pikirlendirýär hem okuyjyny netije getirýär. Saz bilen söz edebiniň owazynyň utgoşyklygyny düşünmeklik üçin sözüň gudratyny açyp görkezmeli. Ine şol sözüň gudratyny diňe hakdan içenler açyp bilýändirler. Ine şol ussatlygam hut Mehmet Nazar Şahyr saňa başardandyr diýip ine şeýle pikir bilen Maral Ananurova şu makalatyny jemleýär. Mehmet Nazaryň özüniň şahyrana dünýäsi bar. Şahyrana dünýäni hemme kişi öz halkyna soğuk edip bilen ok. Mehmet Nazar, Bawa Nazar, Quran Nazar, Aziz Kerim Uranes ýaly ululu ustatlar, ululu hakyky şahyrlar şolar ýaly özüniň şahyrana dünýäsini halkyna soğuk berip bilýär. Şonu başaran adamyň birine Mehmet Nazar, Bawa Nazar. Şoň üçin hem okyjylar türkmen edebiýatynyň muştaklary şu Mehmet Nazar dünýäsi bilen ýaşap gören adamlaryň kendini men bilýärin onan ýa. Ahmet ağa şol ýa-ni Maral Ananurowanyň şowat guruluny diýen makalasy bar. Mehmet Nazar ağa hakynda ýazylan şo taýda aýratyn bir zat meniň ünsümi çekdi-de. Maral Ananurow ýazýar, men niýet türkmen halk sazlaryna şeýle bir aşyk diýär. Ähli işimi goýup şo saz dinläp bilýän näde. Ýöne Mehmet Nazar, Bawa Nazaryň goşgulary meni şo sazdan ünsüm bölüp özüne çekildi diýip baka berýär. Şahyrda Aşyk Aýdyň diýip poema bar. Bu poema öz döwrüne kitapça bolup halka ýetirilipdir ýöne Türkmenistanyň Döwlet Medeniýet Merkeziniň döwlet kitapxanasyny elektron katalogdaky berilýän maglumata görä kitap görnüşinde çykarylan Aşyk Aýdyň poemasy bu ýerde bu kitapxanada ýok ýöne haýsy kitapxanalarda näçe görnüşiniň näçe sanasynyň bardygy hakyndaky maglumat bolan şol elektron katalogda görkezilipdir. Ýagny bu kitaby biz Daşoğlu welaýatynyň welaýat kitapxanasynyň hemem ähli etrap kitapxanalarynyň alyp okap biljekdigimiz hakyndaky habary size ýetirýär. Goýuny 360 pirli, Aşyk Aýdyň pirli toprakda ýaşap, ulalyp kemale gelip, şol ýerleriň gymmatyny, mehrini, şol ýerleriň mertebesini şahyr bolup, ýazyjy bolup, dürüjülik işgär bolup, asylga şol topragyň nesli bolup şol ägirtlere yüzlenmezlik mümkin däl. Mehmet Nazar Şahyrda Aşyk Aýdyňa giňişleýin yüzlenme bar. Ine Aşyk Aýdyň poemasy bilen çäklenmän Şahyr Aşyk Aýdyň pirin kim bolandygy hakynda, halkyň oňa beýik sarpasy hakynda, Aşyk Aýdyň pirin güýji, gudraty, keramaty hakynda setirlerine kän yüzlenipdir. Ine şolaryň biri Aşyk Aýdyň pirin wasiýetlerinden diýip alınan kiçik görnüşli poema. Aşyk Aýdyň pirin wasiýetlerinden diýip atlandyrylan ine bu goşgu setirlerine Mehmet Nazar, Bawa Nazarow geçmişiň şu güne geljegi wasiýetlerini Aşyk Aýdyň pirin gujuruny, gaýratyny, dünýäsini durup halka
wagaz ediye, nisihat ediye. Aşyk Aýdyň poemasyny okanda, Aşyk Aýdyňa ýene bir gezek ziyaret etmek küýsegi islegi adamda döreye. Şol yerler Aşyk Aýdyň pirin beýik heykeli öz oturan ýerinden saňa gol bulaýan ýaly. Biziň hem dörüçilik toparmaza Aşyk Aýdyň poemasynyň hatirasyna, ony öz dörüçiligine beýgellen şahyryň hormatyna şol yerlere gidip söhbet etmeklik hüwesi döredi bizde. Ine häzir Halipa Mugallim Barly Seyitberdi bilen biz söhbetimizi Aşyk Aýdyň pirin huzurundan dowam etmekçi. Anha diňe bir biziň ýurdumyzda däl, iklimlerde sanalýan ulu ustad, beýik pir Aýdym Taýdyň ustady Aşyk Aýdyň pirin gadamynda bile işteş ýoldaşymyz, şahyr, galamdaş dostumyz Mämmet Nazar Babanazarowa bagyşlanan Ruhy çyragym atly gepleşikde ýatlap otur. Mämmet Nazar Babanazarow bilen men köp ýyllar bileşdim. Uzak wagtlarda bile gatnaşdym. Onuň nähilli galam işledişine, nähilli şahyrdygyna, iň esasan nähilli adamdygyny bir adam şeýleräk bilýär. Inha şular ýaly ötün geçellerimizi, söz saatlaryny, zehinli kişileri, meşhur adamlary ýatlamaga, olary hatırlamaga, şular ýaly mümkinçilikler döredip beriligi üçin ilki bilen sözümiň başynda olary özümiň başarlygymy, oňat alkyşlarymy, sag bolsunymy aýdýaryn. Mämmet Nazar Babanazarow belli zehirli şahirleriň biri, bile gatnaşan ýyllarimizda biz onuň bilen diňe goşgynyň dörejiligiň gurrun ederdik. Şol sebäple Mämmet Nazar Babanazarow meniň dostum, galamdaşym, ýurdumyzyň şäginden daşarda daşarurslerde geçen köp sally çeper söze başlanan, dörejiligi başlanan, çeper edebiýaty başlanan duşuklara, forumlara, festivallara, bähleşiklere kän gatnaşdy. Onuň goşgulary türkmen, rus we beýleki birintek dillerde terjime edilip çykaryldy. Mämmet Nazar Babanazarow diýilse okuyjylar onuň şirin lafızly goşgularyny, çoň manily o felsefelerini, durmuş baradaky, dünýe baradaky oýlandyrýan, pikirlendirýän, adamy terbiýelen, insany gowluga sarap alyp barýan köp sally goşgulary okuyjylaryň dilden diline geçip, sözden sözüne geçip ýaşap gelýär. Ana Aşyk Aýdyň pirin gadamlyga gelip şu gepleşigi ýazdyrmagymyzyň sebäbim şahyr Mämmet Nazar Babanazarowyň Aşyk Aýdyň atly poemasy bilen baglanyşykly. Megerem meniň pikirimçe Mämmet Nazar dostumyz Aşyk Aýdyň piri bagyşlanyp ýazylan soňky ýyllarda, Ilaýsada garaşdyrlyk ýyllarynda ýazylan iň ajaýyp, iň kämil hem iň çoň manyly eserleriň biri diýip hasap edýäris. Sebäbi Mämmet Nazar Babanazarowyň Aşyk Aýdyň atly kitabynyň ady bilen hem onuň goşgularyny bile çykany 1990-njy ýyllar şu ýerde men öz nukta nazar maýdanda o döwürlerde Aşyk Aýdyň barada ýürek bilen söz aýtmak, Aşyk Aýdyň barada hakykat aýtmak, onuň keremi, keramaty, onuň ustadlygy, onuň pirligi barada aýtmak elbetde aňsat däldi. Şu zatlaryň üstünden geçip Mämmet Nazar Aşyk Aýdyň pirimide başlap ajaýyp poema ýazdy. Onda inandyrjylygy, teswirligi, täsirliligi halkyň, adamlaryň 1990-njy ýyly aýdyp bilmedik zatlaryny Mämmet Nazar özüniň şu Aşyk Aýdyň atly poemasynda o ýokary çeperçilik bilen görkezdi. Aşyk Aýdyň poemasynyň jemlemesinde şular ýaly eserler bar. Çaň watan fiilüň gadymy wasym, geljek ýollarmy garaba tüýürmüň, gyşlarda enaýy, ýadlarda ýaşyl, ýyllar ýumakday saraba tüýürmüň. Syzyp hasratyny, syzyp ahyny, akar asly ýerine döner ahyry, asmanyň güneşi, mahy aýyny täzen döredip döräp otyrmyň. Inha şu Aşyk Aýdyň poemasynyň soňlaýy jemlemesi ýerlerindäki goşgulardan şu edebiýat diýen zadyň howry, edebiýat diýen zadyň aşygy, çeper sözüň aşygy köp bolýar. Meniň göwnüme 1990-njy 91-nji ýyllarda şu poemanyň Mämmet Nazaryň galamyndan kagyzyň ýüzüne geçen döwürlerinde wata berilýän ünüs ýokdy. Wat ýaýlasyna, türkmeniň gadymy düzlügine, gadymy ýurt ýerine berilýän onçakly ünüs ýokdy. Şonuň üçin inha Mämmet Nazar Babanazarow çaňmatan fiilüň gadymy ýurdum, geljek ýollarmy garaba tüýürmüň diýen eserler şondan alýar. Ýurdumyzyň garaşlygy, gadanmagy bilen, beýtaraplygy gadanmagy bilen o wat ýaly giňiş ýaýlalar halkyň hyzmatyna bolçuluk çeşmesini, halkyň ırfgal bereketini öndürmekligi
öwrüldi. Ha şonuň üçin Mehmet Nazar Şahyryň aýdany täden dolandy. Aşyk aýdyň pir diýilse, gadymy was topragy diýilse, ilki bilen aşyk aýdyň pir gödüňüne gelýär. Aşyk aýdyň pir sebäbi bu toprakda öňünü öten, döredön Aşyk aýdyň piriň ömrü barada biziň öten destallarymyzda da, geçen eserlerimizde de, meselem Görogly eposunda, Neceboglyň destanında Aşyk aýdyň piriň ady has uly hormat söýgü bilen tutulýar. Mehmet Nazaryň şahyr hökmündäki dörejligini diňe bir Aşyk aýdyň pir paýamasy bilen däl, onuň zürlük, ýerli oňlukly goşgulary okuýjylaryň, laýtyda ýaşlaryň dilinde henide bugüne şellem gaýtalanyp gelýär. Ha Mehmet Nazaryň edil ýüregiňe ýazaýmaly, gereklerinde yüzlenmezip alaymaly goşgulary o goşgulardan biri meselem şeýlerek diýe. Adam bir gün gyzaryp barýarka, oňa soňky gedek direýär alny, başymyzda şeýle aýralyk barka, özgü aýralyklar artykmaş dälmi? Şahyr bu ýerde göräýmäge bir hasapdan göräýmän öteni geçeni ömrüň ahyryny ýatlydan ýaly, ýöne bu ýerde şahyryň çäksiz ruhy bilentligi, o çäksiz ynamy, çäksiz çepersiz bolan erkezçini duymak bolýar. Sebäbi şu adamyň gowuny kimlendir öýke saklap ýördiň, kimlendir kine saklap ýördiň, kimlendir gahar edip ýördiň. Şahyr şu zatlary saklamaly däldi, açylmalydyny, onudan biziň ömrümiziň çäkilligini ýanky ýaly çeper sözleriň üstü bilen suratlandyryp aýdýar. Ýanky aýdyryşy ýaly adam bir gün gyzaryp barýarka, oňa soňky gedek diýär alny diýende, lewelaten 100 ýaşan adam ýaly gurrunga diýen diýerdi oňa. Mehmet Nazar entek ýaş wagt geçmişini ýadyňa salýan, ertirini ýadyňa salýan, adamy dogry ýol ruhlandyrýan goşgularyny şu wagtlarym ýadyp bilýärligini men aýratyn üzüni çekedim gelýär. Şeýle de haýsy bir teatryny alsaň meselem şoňşolak felsefesini görmek bolýar. Ha meselem şeýle teatrlar bar. Bedewatyň aganyny dilärler düňügendir öz ýabynyň suwundan. Göräýmäne hiç zat ýok ýaly adamyň pärli görä berilýär diýen sözüň ha çeper edebiýatda çeper goşguda berilýär. Çeper goşgu bilen şol adamyň göwnünde kine saklamaly däldigini, ýüzüň açyk, köňlüň açyk, ýürekdeş bolmalydygyny, bugün biziň garaşsyz watanymyz, bugün biziň beýtarap ýurdumyz hakykatdan hem şöyle dostluğa, şöyle açıklığa, şöyle birek bilen mehremlige, diňe bir öz ýurduň içinde däl, dünýä halklarynyň arasynda, iklimlerde şolar ýana gowy dostluk dogrulygy berkitmäge, gatnaşygy giňeltmäge, giň ýollara şeýle, ýa bolmasa türkmen öýünde, türkmen maşgalalarynda gyýçaga aýratyn bir mehr bilen garalýar. Gyýçaga yerinde dogan, yerinde uýa, yerinde ýar, yerinde ene, ha şu zatlary Mehmetler sağlyjy seserinde öz ady, öz sözü bilen berip dur. Halk dörejilik ähäňini öýkünmediýän at bilen beren şoşgunda şeýlerek seserler bar. Saýrasa taý guşlary, ynjany da aýandyr, ene meňdeş gussada, gamlanyňda uýandyr, iýliň günüň toýunda, çyzgalandyr bilegi, ak gündüzdir küýünde, mehribarlyk dilegi. Ýadlary telwat etse, edepsizlik çaklama, güldür ol şemal össe, enesine yaplanır. Gyz bolsa öz ýoluna, ene ýakyn diýiler, ýöne ataň halyna, oguldan gyýylar. Gar gülleri öwrülüp, ak kuşlar gonar gider, degmän gyýdyň göwnüne, yüregine salar gider. Şuraya ajaýyp setirler bilen, şuraya agraslyk bilen, şuraya inçelik bilen, şuraya näziklik bilen gyýy hädiýetini, biziň uýalarymyzyň, biziň gyýlarymyzyň, biziň gelirlerimizin hädiýetini açyp görkezmekde Mehmet Nazar'ın galamynyň işledişi üýtgüjükdi. Ha meselem şeýlerek bir goşgusy bar. Yüzüp gitseň meýdanlary, şular bedewiň ýallary, ýaňakda gara hallary, ölüýünçäň söýüp ýörmeli. Mydam alnynda göz ýetim, näme tapdym, ne gözledim, bolşumy özüm dözmedim, utanyp köýüp ýörmeli. Güýdüň tylla ýagyşlary, bağ astyny nagyşlady, kimse meni bagyşlady, kimlen uýalyp ýörmeli. Finma dutar göwnüm finma, ýalpak güzerlere iýinme, ýaşaýyşdan ýokdur ganma, ýamandan doýup ýörmeli. Gidem, bu ýollara gidem, yol yitirme ihlas eden, kuşavarlı, ak dünýeden doymadım diýip ýörmeli. Ha şahyryň dili bilen, şahyryň sözleri bilen, şahyryň garaýşyny aýdanda ýaşaýyşyň näil süýjüligi, durmuşyň näil ajaýyplygy, onu görmekligi, göz gerekligi, onu düşünmekligi, ýürek gerekligi açyk aýdyn, o çuňur felsefe bilen beýan edilýär. Ha şu gün
aramızda Mehmet Nazar Baba Nazar yok. Elbette yönü onun eserleri, koşkuları dilden dile, iyilden iyile, kitaptan kitaba, köngülden köngüle geçip yaşapıyor. Şeyle dehillik ötünü geçenlerimizi hormatlamağa, onları tirtevine kaldırmağa, onların kadrini bilmeye, o giyin yollarsan, kahraman arkadağlı her darımda özümün tüy sürüksün çıkan alkışlarıma aydatım böyle sebebi de yatlamağa, kurmağa, döretmeye, şu yılın mümkünçülükleri açıp verdi. Mehmet Nazar yağlı, o şuna acayip adamları yatlamak bilen bizim halkımızın, bizim okuyucularının geleceği olan önemi, o ertire olan ışığı döretmekle olan güzel gayret hatem önküden artıya. Şunun için yine bir gede kahraman hem mehriban arkadağımda hem arkadağlı terdarımda köp sağ olsun aydiyarın. Koyuların ömrü uzak bolsun, işleri revaç bolsun, dünya dereceli il ve hüvitli işlerinde hem iş üstünlüklerin yaran bolmağını arzu ediyor.